Salam mehruman tomoşaçylar, izleýärler, gadyrdan doganlar, ömrüňize bereket, öýüňize bereket, sabryňyza bereket, güýjüňize, kuwwatyňyza bereket, aklyňyza bereket, parasadyňyza bereket. Giýçäşi bugünkü efirimiz hak hukuk görüşi nähili bolmaly temasynda. Şu ýaşlardan şeýlede dünýä türkmenläriniň wekillerinden dürli ýurtlarda ýaşaýan wekillerden köp sanly soraglar gelip gowuşdy. Şol soraglarym jemläp, şuň Russiýa Federasiýasyndaky harby hünärmenimiz Timur Serkerde bize ýetirir. Bizem şoňa jogap bermäge synanşar, ähli watandaşlar bilen bilelikde. Tema bilen baglanşykly tesbirleriňize, soraglaryňyza garaşýas. Aslynda efir gijrak edilmeli bolyn. Käbir gysgaly ýagdaýlar bolan soň, onuň Timur Serkerde bilen aradaky sagat tapawudymyz gaty giç bolan soň, şoň üçin Timur Serkerde agram salmady ýaly. Öňe çekdik, häzir başladyk. Şoň üçin ilki bilen Timur Serkerde aslynda bugün moderator bolup özüň alyp barýan gepleşigi, şonda da men taňa hoş geldiň diýäýin, watandaşlaryň adyndan. Benim köp saza bol. Benim köp saza bol hava. Senin mutlaka moderator benim mutlaka tapawut yok benim berde. Berde birinciden bizim halkyny ýetirjek zatlarymız dogruçylyk we edepli, ulumly, bilimli bir obry görüňetsek, öz aramyzda düşünmeýän adamlara düşündirsek, şoňaly. Onda tesbirlerim tema bilen baglanşykly tesbirlerim gelse, tesbirlere de jogap berers. Bolmasa da özara gurrundeşler sen soraglaryň gutorundan soňam jogap bersek bolýar. Onu özüň karar berersiň, özüň alyp bararsyň. Onda men bir gysgaçyk şuňky temany ýene bir gezek bildirişden daşaryn düşündireýin. Tomoşaçylarymyza mehruman doganlar. Bugünkü bizim temamız bu tema Timur Serkerden yol başçylygyna, guramaçylygyna, dünýäň dürli ýerine ýaşaýan esasanam aglawa köpçüligi ýaşlardan ibarat bolan dünýä türkmenleriniň wekillerinden gelip gowuşdy. Bular soraýarlar. Şu wadeçenni hiç hili bir görüşde öňe gidişlik ýok. Käwat bir hili belindi, pesi bolýar, her hili ýagdaýlar bolup geçýär. Şu zatlara bol gowy düşünür ýaly. Onuň hak hukuk görüşi nähil bolmaly? Şu temada strategiýalar, maslahatlar, umuman bir ýol görkeler ýaly, düşündürüş berer ýaly, aýyl-saýyl eder ýaly, ümri, tüssäni, gara bulutlary aýyrar ýaly. Soraglar bersek, şu soraglara Timur Serkerde bilen bilelikde siz jogap berseňiz, gönýälim gurnasaňyzy paýş etdiler. Şoň üçin şuň inha Timur Serkerde bilen biz hak hukuk görüşi nähil bolmaly? Şoň esaslary barada şeýlede Timur Serkerden halktan ýygnap getiren soraglar esasynda size şu tema çarşywasynda şuň maglumat berer. Häzir soraglara geçmeden owal tomoşaçylarymyzdan Türkiýe, Istanbul, salam aleikum diye salam gadyrdan dogan illeş. Şeýlede görogly we salam aleikum Döwlet Baýhanyňa salam illeş. Sag bolun, toýuňyza gaýtsyn. Onda soraglara başlaly Timur Serkerde sen sorag ber. Nähil soraglar we nähil soraglar berildi. Men öňünden aýdaýyn sana şu gepleşigi geçirmeden öňünde bir 3 aýlap köp zatları analiz etdim. Soň köp zatları kär adamlar sen gaşyňa çykyp oňla gepleşmeli däl, şoňla näme etmeli däl, ýürüde
agitasiya işleri alıp sen karşına agitasiya işleri alıp barýarlar bu. Men şol adamlara özüm adyny aýtmaýyn, özüm telefon edip sen bilýän kim diýenini, soň kimler diýenini özüm bilýän hawa. Şol adamlara men teklip etdim. Siz özüňizi doğruçul erkek bolsaňyz dedim, onda siz şu diýwatçylygy ya adamyň ýüzüne geplemäni goýuň dedim. Ol sizem godal, başga adam üçin godal. Adamlar kimin kimdigini bilýär. Öretbaý han kimdigini bilýär adamlar. Sizin kimdigini bilýär hawa. Şoň üçin erkek bolumda Edil Murat Kurbanow bilen üçümiz gepleşdim. Ýana gelin erkekçe gepleşelim. Hawa şol şuna aralyk bolmasyn, birleşik bolsyn, hiç haçan soň şeýle düşünipsizlik ýagdaýy bolmasyn diýip. Şoň üçin men hemmesine şol üç adama men şol atlabardy aýtdym men. Olaram günem da kanala çağırdım. Açaçan gurulum edip biler diýip aýtdym oga. Olar gelmediler kanalymyza. Şoň üçin bu gepleşige ikimiz gepleşeriz. Soň şol aýdan zatlaryny men şoň aýtýan soralaryny hatda olan aýtýan zatynda logika ýok. Hawa. Olan aýtýan zatynda dogruçlyk bolsa ýa tabiatyň kanunyna görä, logika görä hereket etýän adamlarda bolsa onda olarda bir adamçylyk diýen at bolmaly, türkmençilik diýen at bolmaly, soňmasa salam salama yer bolmaly hawa. Ol gepleşmäne girmedik adam onda özüň aňyrtynda näsalygyň baryny bilip soň gelmeýär o adamlar. Özü bilen galatlar. Sen geljekler diýip adama öz kanalyna çağırdy, gepleşdi diýip aýtdy. Şoň üçin birinji men berjek soragym şol belki özüne opozisiýa diýip alyp barýan adamlar, özlerini aktiv diýip alyp barýan adamlar, bizim adamlar özüni aldap berýän adamlar o. İlgi özü bilen ýaşaýan adamlaryň şu nämetine, şu soraglaryna jogap beräýli, özleri gelmese de mara. Şoň üçin birinji nim. Sen agentmi? Sen rejimi işlänmi? Hawa. Sen haramdagdan ýegenlerden pul alýarmy? Hawa. Şu soraglara jogap ber, soňmasa dördünçi sorag bolsa, bolamasa şol näme üçin Döwletbaý han 10% işlär näme haram rejimi gaşy. 90% 90% iş adam diýip aýtjak bolar. Mesela olar senin çıkışını gören oklarda. Потому что senin çıkışını görseler da kansa. Onda analiz eden okurdu analiz. Şoň üçin samsyk böyle soralar ama şoram atyrman jogap bersen o diýip bada. Tamam. Ol Timur Serkerde sesin ýapýan ýanglanmasyn diýip istesen söz zadyň goşap bolsaň, üstüne ýetirjek bolsaň. Hatta men açyk goýun, birden ýanglansa we jeýgirli zat bolsa, näme däýär ýapaýar. Sagol sorag üçin Döwletbaý han agentmi? Ilki bilen şol agent sözü näme? Agent, rejimiň agenti, rejimi işleyen adam. Inni agent diýilende şun häsiýetlendirmesi, bir adamyň özüni alyp barşy, edýän işleri, bir geçen durmuş ýoly, gepleýän gepi bilen edýän işi, şulary bir terede salyp tartyp çekip görmeli. Şol agent diýilýän näme girýärmi, çarçowa girýärmi, şu häsiýetlendirmä girýärmi? Agent bolýan adamyň men Ejem Pahir bilen 20 ýyl 8 ay görüşüp bilmedim. Öýgiderli ýagdaýda biziň garja Ejem 86 ýaşynda bakiyete göçdi. Öýgiderli ýagdaýda gidip şonu bynjalik edýärdi. Milli Howpsuzlyk Komitetiniň işgärleri bolsun, ol polisiýanyň işgär, rejimiň gullukçylary diýen, gepiň tümökkeri.
şonu bıyınçalyk edýärler. Baryp gürlemesin, geplemesin, bir ýerde bir dogun garnaş bar bolsa, bir ýerde bir tanış biliş bar bolsa, hemme kişini gorkulyp döwlet baýhany bilen görleşmeler, döwlet baýhana maglumaty bermeler, döwlet baýhana Türkmenistanyňky hakykatlar ýetirilmeler diýip aýdyp hemme kişiniň gözü gorkudylar. Hiç kim gürleşip bilen ok, ola gürleşmek beýlede dursun. Men adymy öz öýlerine tutubilen ok adamlar. Onuň şular ýalyky ýagdaýa getirilen bir adam nähili agent bolýar? Bu absurd dälmi? Agent sözü bilen şu men başymdan geçip duran ýagdaýlar, başymdan geçirýän ýagdaýlam şu agent sözüne gawat gelýärmi? Bu adamlar diýmek onda meni tanany ýa-da diňe ýöne tökmen atyp goýberýär agzyndan çykaryp. Agent bular ýaly bolanaňa, onuň mene bir zat bar. Agent diýilen şol öz gulluk edýän rejiminiň bähwidine hereket edýär. Şeýlemi? Gurrumsuz. Inni men şu wada eçenni bilip bilmän ilgün bähwidli edilýän işlere göreşe ziyan ýetirjek bir absurd söz aýtdymmy? Absurd ädim ätdimmi? Bir absurd iş etdimmi? Şu wada eçenni. Provokasiýa etdimmi? Taýýar bolmaýan halky köçäçikiň özüňizi oda atyň diýdimmi? Yalan maglumat ýaýratdymmy? Hiç birini etmedim. Eger agent bolan bolsam şulary ederdim men. Sebäbi şulary ýazatlar etmek, yalan maglumat ýaýratmak, adamlary taýýarlyksyz ýagdaýda uruşa sürmek, ýa-da nöküşlük bolsun, şeýle bolsun, bulaşsyn diýmek, diňe öz haram bähwidiň üçin adamlary oda atmak, ana şu kimiň bähwidine? Şular ýazatlary agent edýär. Şu rejimiň bähwidine şu zatlar. Men göreşýänni, inha men göreşjek diýip halkdan pul ölemek. Özüni oňarmayan adam durmuşda hiç iyili durmuşda bir yeten tepkidi ýok. İlgün bähwidi eden zat özüne peýdasy ýok. İlgüne beýle de goýun. Özüne peýdasy bolmayan adam sen pul bermäý, näme berseň berä. Olarym yine şu götürünü bilmeýär. 500-600 dolar berseň eýýam ol götçe kelle ütköýe. Onuň şul adamlar görüşüji bolýarmy? Onuň şul adamlaryň agent diýip aýdýan söz dogry bolýarmy? Şul adamlaryň edýän absurd zatlary rejimiň bähwidi. Rejim nireti bilen gülýär belli däl. Ýöne maskara boluşyp berler. Biz näme diýär? We biziň eňneşlerimiz näme diýär? Görüş etjek bolsaň, ilki bilen hemme zadyň bir kada kanuny bar. Logika gawat gelmeli. Edýän zadyň dogry bolmaly. Inni görüşi bilen ok, başaran ok, hiç zat edebilen ok, bu belli bolly. Görüşük adam, aktivist ýa appozisiýa içinde rol aljak adam hemme zatdan öňürtü bilimli bolmaly. Biz bilimden dänmeler, bilime garşy, akla, paýhasa, logika garşy hereket etmeler. Bir adamyň bilimi ýok bolsa, bilime garşy hereket edýän bolsa, logika garşy hereket edýän bolsa, bu adam nähili aktivist bolup bilýär? Ha? Onuň bu adam agent diýer, her zat diýip biler, sebäbi öz aýymy ýapmak üçin diýär şonu. Şoň üçin hemme zady şey diýip seljerip bilýär. Adamyň aýdýan sözünden, edýän hereketinden. Bir adamyň ahlagy ýok bolsa, birinji şert. Bir adamyň ahlagy ýok bolsa, ahlak taýdan nolunum aşagyndan bolsa, gotordy. Onu hiç wagt ilgün bähwitli işin içine sokmalar, goloyna da getirmeler. Öňkü döwürlerde türkmenler näme diýär ekeni? Owa da alan owa ekeni. Hol owaň çetine köýnüje bir çatmada ýaşa diýär eken şolar ýaly adamlar.
çöp düýbileri, orrumsulary, zyňynlary. Indi bugün şolar üýşüp şerraýlyk edip häkimeti ele geçirjek bolýar. Halky oda atjak bolýar. Ondan bulan edýän zady dogry. Sizin edýän zadyňyz dogry däl. Logika sygysyn. Siz halky ýakýaňyz, siz aktivistleri tutturýaňyz. Soňam hiç ýyly şolara kömek edeňiz ok. Näme edip görenler belli däl bu adamlar. Näme etjek bolýanam belli däl. Gürläp otur ekranyna, kameranyň öňünde. Birinci sözlem bilen ikinci sözlem ters biri-birini. Hiç ýyly logika ýok. Men aýtdym, menne Timur Berkede. Burmun, men ne diýdim? Menne bir yetmezçilik bağ bolsa, belki bolup biler. Psikologiyada bir näsalyk bağ bolsa diýdim. Şunu spesialistlere serettirdim, düşünürdim. Orçça bilen spesialistler da atlar, türkmençe tercüme ettirdim, zat ettim. Bular etdiler. Tananok bu adamlary, tema bilenem, uzakdan ýakyndan bahalaba, arabalanşy ýok. Baka berýänler. Bulan diýdiler, birinci sözü bilen ikinci sözü biri-birine ters, üçüncü düýbünden ters. Bu adamlar näme diýip otur? Näme bular? Teatrmy näme diýär? Teatrym bular ýaly bolanok diýerler. Ina şolar ýalak ýagdaý. Inni şolar ýalaky. Şizofreniýaňam aňyr başyna ýeten adamlaň agent diýmegi bilen nemen agent bolýar. Nemen bilinçlem agent bolýar. Edilýän işe seredip netije bersinler. Ana şonda hemme zat ortağa çykýar. Aslında bu soraga jogap bermäge de gerek ýok. Näme de ortada görünüp dur. Şuwa deçenni 94-nji ýyldan bäri halkyň bize yetirýän şu hakikatlary, dünýä jar ediň diýen hakikatlaryny dünýä yetirmek, eşitdirmek bilen meşgul. Biz şeýdip jurnalist bolduk. Biziň esasy urumuz, asyl kärimiz hem jurnalist däl. Halkyň derdine derman bolaly, halka terjimesi bolaly, şol halkyň sesini dünýä eşitdirilip, şeýdip biz jurnalistika tarapy öwürlük gitdik. Timur Berkede Üret inem gaty dogry düşünürip aýtdyň. Bu sen düşündürşiň bilimli, ılımly adamlar üçin gaty düşünükli. Ýöne analiz edip bilmeýän adamlara, ýa özüne başga zady görmeýän adamlara, ýa kör seretýän adamlara olar sen näçe düşünürsen olar düşünmeýär. Olar özüne başga adam görenoklar, oba aýagyndan başga zady görenoklar. Şoň üçin şu satlar barada prinsipde geplemesem bolýar, diýmesem bolýar. Şol de diýerlikde şu öz aramyzda. Bolmasa bu haýwanlara ýatlamasam bolýar, ol aýtýara näme diýär, ol sabakalayt karavan prohoýt sabakalayt diýär da. İtirer kerwan geçer diýär. Şonu da nimetmäli bir şahsiýete da deňmän hiç ýyly bolýar deňmäli soň meňe bu har getirdiler azdakanda, ýene men ýene söýgem bak olara. Soň men mesela geçecek olan adam edil harbe näme disiplinýana şol kim çykda şu öz aralarymyzda dogan bolşup okusup şu gereklerini goldap adillik bolsun diýip şoňa hereketde özüm bilen biziň näle hereketimiz bar. Şoň üçin dogry aýtsam ulaka adamlar şu özüne düşünmese diýen bir tarapdan oýlan görýän öz diýen zadyny birinji başynda geplen zady soň ýene bir münçe soň diýen zady deňgelenok. Aýtjan zatlar absurd bolýar başy. Şoň üçin ol adamlara men bilmedim ýa kilesen taýak degen ýa içip çykar ýa bilemek näme etýär, näme tokuyup çykarlar. Timur Berkede sözüňi baly bilen bölýän, baly bilen kesýän türkler Bay Kabanyan tomoşaçymyz şutaýda ýazýar. Şol adam kim bolsa da adam ýa-da adamlar kim bolsa da ortağa çykyp diýse gowy bolardy. Suwut etse bizem bilerdik. Kim agent suwutnamasy bolsa bizem tanardyk diýe. Ömrüňe bereket Bay Kaban. Bizem aýtdy, Timur Berkede da aýtdy. Çykyň suwutnamaňyzy görkezdiň. Şun çağırıldı. Aýdýanda da absurd, şonda da biz bolýar diýdik. Görkezdiň suwutnamasy. O çağırdık bugün gelmedi. O çağırdıgan bugün näme gelmediler bugün näme gitmesi. O bolmasa şu men dedim, sen dedim dekalat etsen dedim ya hatta be
düşünürip aýtsa dedim, men dedim, ol adam arasa adam diýip men ol men doganyn alap, ol men agam öz inim ýanak. Bol. Şoň üçin men wara inim berde diýjek boladym, şol biz jogap bereli. Mesela men öz aramyzda gitmiş şol näme barada, strategiýa barada mesela şol etjek hereketlerimiz barada strategiýa barada öz aramyzda maslahatlaşyp tursagyň. Ýene bir sorak bar, şol soraksa ine bizim öz doganlarymyzdan, gardaşlarymyzdan da bar, öz ýakyn dostlarymyzdan da bar. Olam aýtýan näme diýär şol döwlet seni ýaşap, böyle döwlet daga diýär näme diýär, şol 1 2 3 4 5 diýip bir aýdyp bilersiňizmi? Mesela şu gün şu wagt şu haramdagy gaçny işlemek üçin nämeler etse bor, näme hereket etse bor diýip sorar. Bolýa Timur Serker'de häzir ol soragy geçmeden ogul şu Türkiýe Istanbul diýen tomaşaçymyzyň bir soragy bar. Şunu men aýlyp bereýin-de bolýarmy? O sorak aýdaýyn, men aýdyp berdim, sorak aýdaýyn. Türkiýe Istanbul diýen tomaşaçymyz eger mümkin bolsa hökümet bilen döwletiň tapagudy we aýratynlyklary barada gysgaça aýdaýsaňyz diýer. Inni Türkiye İstanbul sağol sorun üçün emmedattan öňürti. Döwlet bolanna, inha Türkmenistan döwleti özünün gerwi, baýdagy, serhetleri, halky, maly, mülkü hemmeti şu döwlet bolýar. Hazynasy hemmedade şuňa döwlet diýilýär. Döwlet şu, döwlet resmi manada baýdagy, gerwi, öz hüküme uğran bolan territoriýasy, yeri, araçaklary bolan bir ullokan gurama diýelimi. Jemgyýetiň emele getiren bir guramaçylygy, guramasy, döwlet sistemasy, döwlet şu. Bu ütkän hiç wagt. Hökümet şol ýanky sistemany has gowy görnüşde, has kämil görnüşde işletmeli işgärler. Hökümet ýanky hökümet döwletiň işgärleri diýseňem bolýar. Aradaky tapawut şu. Biri işi berýär, biri döwleti halky saklaýar. Beýleki şol işleri etmek üçin inha men şonu gowy edip bilýän, men şeýle planlanma diýip syýasy partiýa hökümine çykýar. Beýleki syýasy partiýalar bilen bile her kim öz programmasyny aýdýar. Halk kimi gollasa, kimi halasa, kimi saýlasa şol çykyp döwleti dolanýar. Döwletiň işini alyp barýar, ýöredýär. Belli bir çäklendirilen möhletde 4 ýyl ýa-da 5 ýyl. Hökümet bilen döwletiň arasyndaky gysgaça tapawut şu. Bagyşlan. Men Timur Serkerde bilenem köp ýygyderli maslahat edýär. Sen aýdýan zatlaň diye sen ulanyan sözlemlön näme diýin? Inni hakykatdan, strategiýadan, ýygyderli habarlardan, zatlardan, analizlerden habar bolan adamlaň düşünüp biljek sözlemleri diye. Şoň üçin men ruhnama bilen yetişen nesil ondan öňkü iki diktatorluk döwrüne zaýalandy biziň halkymyz. Bilimsiz galyrly. Bilgeçden şu bilimsiz goýdular. Näme üçin? Siýasat bilen, geljek bilen, öz durmuşy bilen hiç ýyly gyzyklanmasyn. Oňup uşak zatlar bilen gyzyklansyn, biri-birini görüpçilik etsin, biri-biriniň zadyna görüpçilik etsin, biri-biriniň zadyny aljak bolsun. Gözü hemme zady zatdan başga hiç zat görmesin. Gijijek bähwitleň tögereginde aýlansyn dursun durmuşy. Bizem döwleti talaly, döwleti garip goýuly, halky her hili gyrgynçylyga duçar edilýän oyun. Hakykatdan eger bir halky gowgörýän bolsaň, o halkyň bilimini ösdürmeli. Inni häki agent meselesine gelýän. Bize agent diýenler bilimsiz watandaşlar.
video goýan wagty videoň sözlemini dogry ýaza bilen oklar. Hiç wagt bir dili onda da öz birinji derejede öz ene dilini dolu edebi görnüşde dogry hiç hili hatasyz ýalňyşsyz bilmeýän adam gürläp ýazyp bilmeýän adam syýasatçy bolanok halkyny halas edebilenok. Sebäbi ol özüni halas etmeli. Bilimsiz, bilim derejesi yetik däl. Ahlaky barada gurrun ýok. Ne şular ýalaky kriteriýalar bar. Şular esasy kriteriýalar. Şular ýok bolsa, onda bir adam gürleýän wagty bir topar dillen garyp gatyp gürleýär. Bu adamyň käbesi belli däl. Bu adamyň frekansy, tolkuny belli däl. Bu adam şol urwatyň özünde 4-5 tane radio dinleýär. Kelle garşyk alyp gatýar kelle. Muňa ruhy näsazlyk, ruhy kesellikli. Almy dille. Inni 1 2 3 4 5 diýip aýt diýen. Diktatorlara garşy näme üçin nädip göreşmeli? Göreşmeli bolsa, başlanmaly bolsa, dogry manada nädip başlamaly? Inni muny şoňa meňdedip bilýäs Timur Serkerde. Bir doktor, hekim bilen hassan arasyndaky gatnaşyk ýaly edip bilýäs. Şuň meçberini, masştabyny ularsak, şu halkyň hem harammaşy hem haramda diktatorlar döwrünü baştan geçirýän ýa-da duçar edilen tragediýalarynyň, genosidleriniň netijesi ortağa çykýar. Şoň üçin birinji şert, eger hakykatdanam göreşjek bolsaňyz, hak hukuk üçin göreşjek bolsaňyz, ilki bilen näme etjek bolýan zadyny bilmeli. Edil doktor, hekim bilen hassan arasyndaky ýagdaý ýaly. Hekim pulu diplom alan, hiç saat bilenok, analiz edip bilenok, diagnostika hiç saat edip bilenok, getirilen adamın näme keselinin, näme näsazlygyň bardygyny bilenok. Birinji ýagdaý. İkinji ýagdaý. Kesellen adam hemme zady bilýär. Hemme zatdan habardar. Ýönü ýanky pullu sistema, parahorluk sistemasy, pullu diplomalaran doktorlar bilen hemme yeri, hemme ýoly, hemme hereketi, hemme varianty yapan üçin ýanky hassa öz hassalygyny bilse-de şoňa nähili bejerigi, çykalga tapmalysyny bilse-de edibilenok. Sebäbi sistema döwletiň işleýişi rejim, hökümet tarapyndan paraliz edilen. Şoň üçin ilki bilen birinji şert analizi gowetmeli. Dogry analiz bolmaly. Dogry sen Harvey özüň Timur Serkerde Harvey sögüşde razvedka nähili dogry razvedka esasy açar bolsa yeňişiň. Göreşde de bir mut aýdaýyn. Hawa Bir mut aýdaýyn. Kim mesela sen tarihten gowlayan, tarihten şu tarihte bolup duran zatlar, tarihte Alexander Makedonski döwründe Çingiz Han, Temirlan, Ulakan, Sulan baram haýsyna okak gör şoň taryhyny. Bir ýurdu basalmadan öňünden razvedka gitdi hawa şol analiz edilýär. Han näle ýaşaýar hawa şoň näçe goşdum bar. Halk nägile dämi hawa. Emme tarapdan öğrenilmän. Şu ýeke adam äden okuşoň baram. Şol hanyň psikologik nämetini öğrenip hawa. Kim bilen gatnaşýar, kim ýakyn adamlar şunu bilip şunu dota berde biz oja 20-nji nämede bir atyrdy ýaşaw ötesinde şol teknologiýalar öňe gitdi. Her türlü ýokadan
nämetde bolýar mesela razvedka kosmosdan bolýar, razvedka radio, näme telefon üstüne bolýar, internet üstüne bolýar, informasiýony bezapasnosty. Hawa soň ýene ýürüte analitikler bar şu näme dip. Hawa her bir döwletde, her bir döwletin özünde iň azyndan analitik nämeler bolýar. Mozgovoy uzwatlar bolýar hawa, mozgovoy takım uzwat diýip aýdylýar hawa. Şular hemme zatlar öğrenip, mesela diyelim ki Türkiye mesela, oğlanlar bittiği Türkiye'de baba şol devam edip, Erdoğan'a yazıyorlar, Amerika yazıyorlar, onlar bizden kabul ediyor bizim yazarlarımızda Türkiye. Bizim özümüzden kabul ediyor. Yine şu haramdan yürüttüğün nemeleri, pulları, şu ekonomi, şu öz aradındaki haram katnaşıklar, şolar yola, doğru yola, akımına yol görenoklar. Şoň üçin razvedkasy sowa kör öňe maýdyl geçildi kör hereket etmek bolýar. Şoň üçin bilmän sen açan doktorlaram hoşa diagnozy ýalňyş goýsa adamlar näçe Türkmenistanda doro mesela şol covid näme çäjede bir habar geldi. Şol näme ýaş medsestra gylar şol nämetinde ol covid nämen nämetini dermanlaryny jüýsüne salyp etdi daşarda 40 grad soğuya olaram şu yürüte nämede saklanma bolýar bir konteyneri saklanman öýlerine barýar şol bozulan yaramazlykçan şol näme vaksinany urýarlar ondan soň adamlar gyrlyp tutuşaňyz. Elementarny şo nämeni temperaturny rejim şonu saklap bilmän soň ýa-ni dermanlar bozulýar diýip aýtdylar maňa. Bäde wraçlar bilen maslahat gördüm. Novosibirskde Novochny Sezilski nämer bar, näme. Justo sonra telefon edeminde, şunda aýtdylar, bize düşündirip aýtdylar. O bizim bädedem edilipdi, bäde öyle adam ýok, ýene biz tarapda gaty adam köpelip dur, o şol şuňa kowa şol bizim ilmsizligimizde, bilimsizligimizde howa ýa şol halatna atnaşynda soğuk sala garamakda howa şol elementarny bir konteynerler şol näme sizden gorayan konteynerler ulanman şeýle adamlaryň öldürip duruyor howa Türkmenistanda. Şuňa wraçlar bolsa dogry hiç adam onda bolmady diýe haramçylyk ýetkinlik bolýar. Şoň üçin şu hereketde gaty disiplina, razvedka bolmaly, hawa şu hemme tarapdan analiz bolmaly. Soňmasa kadry решает все вопросы da orçada. Türkmençesi şol näme kadrlar köp zatlary doğrulap bile, köp zatlary doğrulap işlerini geçirip bile. Ol doğru hawa. Şo bir zat etmeden öň mesela tarihçi mi olam gerek, ekonomist olam gerek, harwa adam olam gerek. Hawa. Soň ýene sosiolog tarap olam gerek hawa. Şol her adam mesela bir komanda toplanan wagtynda her ordan adamlar gerek bolýar. Ýani şol adamlaryň baran öz ordunyň gaty, ilimli, bilimli bolsa, onda problema ýürüsimiz bolsa, problema absolutno bolmaly däl. Şu öňden borja saty görüp dursam mesela häzir Türkiýede baryp da men häzir mesela men Türkiýe ortadan barsam arif bir sata näme öğrenmän gön baryp näme men tutarlar, basarlar. Ya narkotik taşarlar. Hawa. Näme ol soň heme diňe özüm ýanymda ben ýanjak adamlara men olara näme etdim, olar benim olara diýen ýetirip bilende, olara basmaklary mümkin olur. Ýerde şu atır öğrenip gaty gowta ýaranyp bir barsam onda başgaça gep bolýar. Ýürüsleri hawa. Международные неправительственные организациялар hemmini toplap haýyş edip hawa, şeýle zata boljak. Maslahatlaşyp hawa. Mesela şu sen Türkiýede näçe ýaşadym hawa senem köp zatlary olar aýdyp bilen köp tanışlarym bar. Ýokarda polislerde, gizli polislerde her ýerde işäp bilen adamlar bar. Alem aratyçylykda bar o. Şu zatlardan öğrenemeli hem telefon etmeli hava ýene o tema soň geleli bagyşla Timur Serker'de häzir sen gurlap oturkan men bir gözümi gytaw bilen näme ser edýän.
tesirlere de seredýän sebäbi men tesirleri seredip iň soňunda ýa-da ara gerek bolan tesirleri goşaýyn. Sözüň gerdişine, gepin gerdişine görä diýip nemedýän. Böyle koş. Şu taýda bir tomoşaçy bar. Mergen Çarif diýilen bir tomoşaçy şu gaty täsin zatlar ýazýar ýöne häzir men öňünden nemletjek. Şu taýda aýdýa inha Mergen Çarif Baýhanyň näme edenini aýt halk üçin diýär. Mergen Çarif. Menden soramy. Yok, häzir şo diýä aýt şoňa jogap bersin Baýhan diýär-de. Baýhan näme etdir halk üçin diýär. Inni şu halk üçin bir zat diýenler esasanam inni şerraýlyk edýärler. Hemme zatdan öňürtüm. Muňa türkmençede şerraýlyk diýilýär. Halk üçin bir zat diýenleriň edýän işine seredýän aýdýarlara %10 maňa günä tökmet ýönkärler. 10% rejimi tankid edýärmişin, 90% tankid edýän okmuşyn. Inni ahlak diýilen bir zat bar. Edep terbiýe diýilen bir zat bar. Bu Türkmenistanyna häkimeti ele geçirip halka hemme uğurdan genosit edip oturan bu haramzadalara sen 5 wagt namazyň ýerine 5 wagt söwseňe mistat ýutkany. Siz özüňiziň görüşüp bilmeýişiňiz, nalaç edeniňiz, hiç zatdy başaryp bilmeýäniňiz bilen siz özüňize opozisiýa adyny oýdurjak bolýaňyz bolanok. Sebäbi çüýleseňem duranok. Näme diýe? Guýma gursak bolmasa sokma gursak neýlesin diýe. Hudaý bermedik, Hudaýyň bermedik zadyny. Siz maňa, oňa, muňa tökme datyp alyp bilmeýäňiz. Allah tarapyn berilen bolmaly size şol iş. Ýok, hiç zady başaryp bileňizok, absurd. Hawa inni döwlet baýhanyň şu wagt eçenni eden işini. Siziň iş kriteriýaňyz şundan ibarat. YouTube'a çykyp yalan propaganda edip, yalan zatlar aýdyp, fake habarlar ýaýradyp, bolgusuz gürläp YouTube'daky reytingi çiğşirmek, YouTube'dan gelýän bir $60-70 bar aýdaly $100 bolsun. Şondan han tamam bolup şol $200 bolsun. Aýlyk geljegi de şonu aýdaýyn. Onça bagam ýok, bilemok. Inni pikir et görüň. Şu jagaz pul üçin ahlak ýok. Edep terbiýe ýok. Jemgyýetiň öňünde öz edebiňi terbiýäňi saklamak ýok. Bir ata-babadan, enatadan, dost ýardan gören zadyňyz ýokmu siz halkyň arasynda ýöne agzyňa gelen zady aýdyp bermellerle? Absurd zady edip bermellerle? Bir çerçeve bar dämi? Edep terbiýe diýilen zat bar, bir düzgün bar. Düzgün bozýan, özüni erkedi bilmeýän, süňgüni sakla bilmeýän, agzy arassa, ýyzy arassa bolmaýan adamlar bu nähili opozisiýa bolýar? Bu nähili aktivist bolýar? Bu nähili halkyň aladasyny edýär? Absurdluklar haçan iş boldy? Inha Mergen Çarif. Men taňa Baýhan näme etdi şu wagt eçenni halk üçin diýär. Tanaňok, tanamayan adamyň gurruňy bu. Eger hakykatdan bir adazyk kelläňde şygyrdy bar bolsa, bilimiň bar bolsa, Google'a açýan, men adymy ýazýan, şo taýdan teredýän. Google'la näme bar? Google'la hemme zat ýok elbetde. Sebäbi biziň göreşe başlan döwürlemizde bular ýalaky zatlar ýokdy. Bu soňky ýyllarda çykdy. Türkmenler onda YouTube işine soňky 2 ýylda başladylar. Onuň bir
YouTube'un rowaşlygam ýokdy. Beýleki jemgyýetler, halklar haçan başlady? Erteriňiz haýyrly bolsun. Onuň bular ýalaky provokasiýon, gurrunlar, soraglar, tesirler bilen pantawasy etjek bolmaga gerek ýok bäňde. İlki bilen adamy tanamaly. İlki bilen. Ýanky Timur Serkerden 1, 2, 3, 4, 5 diýip aýt diýäniň ikinji şerti. Birinji şerti etjek bolýan işini bilmeli. Eger sen men hekim boljak, halkyň hastalygyna, derdine derman boljak diýen bolsaň, sen pul bilen diplom satyn alan hekim bolmaly dälsen. Sen hakyky hekim bolmaly. Men başga sada görnüşde bir bilimsiziň hem düşünüp biläjek derejesinde nähilsizi düşünürün şol işi. Başgaça. Ha? Doktoruň ýerine ýa-da palça gidýäňiz. Palça absurd. Etjek bolýan zadyňyz absurd. İş diýäniňiz absurd. Absurd kaçan iş boldy? Absurd maskaraçylyk. Diktatorlyk. Halky allaýamy? Hakykatlaryň bilinmesini isleýän okmy? Diktatorlyk. Häzirki däl öňkülerim bütün dünýädäki diktatorlyklar hakykatyň bilinmegini isleýän ok. Onu özünü opozisiýa diýdirjek bolýan, aktivist diýdirjek bolýanlar hem hakykatyň bilinmegini isleýän ok. Onu kim kimiň tarapyndan? Kim nämen aladasyna? Şunu aýdyn. İş diýmek, halk üçin iş edýän nimek YouTube'a çykyp absurd zatlar etmek, o taýdan reyting kazanmak däl. Ine ýene bir zat aýdaýyn size. Virtual alem diýilýär. Virtual dünýä diýilýär muňa. Muňa internet. İnternetde her hili fantaziýa edip bilýän ýöne internetiň öçenden soň, toğun öçenden soň haýsam bolsa nähili enjam bolanýan bolsaň, enjamyň batareýaň zaryady güýjügi torandan soň hakyky durmuş başlaýar. Şol hakyky durmuşda näme görýän? Näme iýýän, näme içýän? Jübüňde näme bar? Kelläňde näme bar? Öňürtü şunu hasapla. Eger hakykatdan hem çorwa çykarlyk, ýylyň öňüne çykarlyk bir zat bar bolsa, onda halkyň adyndan gürläp bilersiň, özüňi aktivist ýylan edebilirsiň, opozisiýa ýylan edebilirsiň. Birinji, hakykatdan hem diktatora garşy göreşjek bolsaň, halky tanamaly. Hassaň hassalygyny tanamaly. Hassalygy bejerip bilýän hekim bolmaly. Pula diplom satyn alan hekimden hakyky medisinany gutoran hekim bolmaly. Siýasaty bilýän adam bolmaly. Jemgyýetçilik, guramaçylyk işlerini bilýän, başarýan, özüni oňarýan adam bolmaly. Özüni oňarmagy bilen ýeterlik däl, maşgalasyny, dogan garnaşyny, dost ýaryny, ilen çalanyny, kursdaşyny, klasaşyny, barny problemasyz ýaşadýan adam bolmaly. Şolaň problemalaryna, dertlerine çäre tapyp bilýän adam bolmaly. 5 aýyň ýylyna ylgap beren bir adam nähili aktivist bolýar, nähili aktivistligi başaryp biler öýdýäňiz şunu. Logika barmy taýda? Birinjisi, temany haýsy iş bilen meşgullanjak bolýan bolsaňyz, diktatora garşy görüşjek bolýan bolsaňyz, diktator tanamaly. Diktatoryň taktikalarını, strategiýalaryny bilmeli. Halka nähili ziýan çekdirenini bilmeli. Halkyň haýsy psikologi, fizik ýagdaýdadygyny gowy bilmeli, analiz etmeli. Şoň halkyň derdinde nähili derman, dogry görnüşde derman tapybiljeňini kesgitlemeli. Birinji şert, ikinji şert adam tanamaly. Adam tanamasaň bolanok. Ine şu taýda häzir men bir tesvir görkezýän size. Häzir görkezjek şol tesviri. Karol Leo diýen biziň bir esasy tesvirçilerimiz bar. Esasy kanal alyp barýan tesvirçilerimizden biri Karol Leo. Salam döwletaga, salam watandaşlar. Ine döwletaga men Karol, haramlar öýme barpdyrlar.
Adam tanamaly. İkinci şert. Adam tanamasan hiç il gıymırla bilen yok. Üçüncü, dördüncü, beşinci şerte gerek yok Timur Serker'de. Adam tanamasan gutordu. Satıldın, satılyan. Ine. Karollio. Karollio'nun töwerügünü hükman rejimin ya şuulçulary var ya da dilin tutubilmeyen adam mı? Inni her bular ýalaky gep ýaýratyp gören adamam agent ya şuulçu diýmelerle käwar adam dilin tutubilen o. Gawat gelenlerde gürlüýär. O plany diýä YouTube'da plan atdylenýär çykyş edýär ya da Azatlyk radiosunda çykyş edýär ya da tesvir ýazýar diýip gürläp goýberýär orta. Otayda kim dinläp dinläp oturanlar kimin adamy nirde näme edip ber belli däl. Ine şoň üçin şular ýaly ýagdaý bolýar. Şoň üçin Digo, Indigo diýip täze profillen girdi. Inha adam tanamaly. Ine ýanky kim şol? Döwlet baýhan şu wagda içinde näme etdi diýen mergen Şaryp. Ine mergen adam tanamaly. Sen tana ogul döwlet baýhany ýa-da kimim orada tapawdy ýok. Öýlenjek bolsaň, öýlenjek wagtyň tanamayan bir maşgalaňa öýlenýärmi mergen Şaryp? He? Gabat gelen adam bilen ýorgonyň aşagyna girýärmi mergen Şaryp? Adam tanamaly, adamy teljerip, tanap, ondan mundan sorap, iýdäp şeýdip maşgala gurulýar. Şeýdip ýorgonyň aşagyna girilýär. Saňa iň sada görnüşde bir kalgosçyň diline aýtmaga synaňşýan. Ýagdaýy düşündirmäge synaňşýan. Merdan Şaryp. Başga men saňa nähili sada dille düşündirip biler. Adamy tanamaly. Adamyň aýdýan, hiç zat başaran okmy? Bolýar. Diňe seret. Logikaň bardyra, aklyň bardyra. Näçe gram? Şol aklyň bilen sen adamlar terezide çekip gör. Kimin aýdýan gürrüňi logika gawat gelýär, kiminki gawat gelen ok. Şu zatlary bilenden soň kimin näme edenini, näme etjek bolýanyny, näme edip biljeğini, kimin pälinin yaman, kimin pälinin düzügdüğünü özüňem teljerersiň. Iň ogzy şu. Saňa restorana ekidip saňa balyk ýedirmek peýdaly iş däl. Saňa balyk tutmany öwretmeli. Şoň üçin sen özüň ilki balyk tutmany öwren. Ondan soň galan meseleni düşünürsiň. Timur Serker'de? Evet, önemli döwlet iňim gaty dogry aýtjaň. Gaty dogry aýtgyşyň şu näme barada men 1 2 3 4 5 diýip aýtdym men saňa dogrudan mesela İntak biz ol nemede däl. Biz intak ol stadiýada, ol tapgyrda däl. Timur Serker'de başda sözüm öldüm. Sebäp şeýle bir ýagdaý bar da. Häzir gynansaňam biz Türkmenistan döwletinden döwletsiz galdyk tarihta. Döwletsizdiň bir psikologik täsirleri bar. Oň üstüne Stalin döwrü geldi. Ondan soň bir harammaşy geldi, haramda geldi. Bir ýerine talasaňam şolary ýaly bolanok. Türkmenistan bara bir söz ýok häzir. Gaty elkenç ýagdaýda. Şolar ýaly elkenç ýagdaýdaky adamlaryň psikologiýasyny dogry düşünmeli. Döwletim dogry aýtdyň. Neme saňa biz aramızda mesele görünýär kawatlar. Desetmi? Mesela diýelim ki biraz etjek bolsak. Ya men bir ada düşünmesem, ya sen bir ada düşünmesem öz aramyza alyp şunu näme ederiz? Diskussiýa geçer, soňra şu zatlar barada öğrenip sadece bir-birimize soraw jogap berip şu zatları öğrenip ondan soň şu iş boljakmy ýa boljak tämin. Mesela şu bir iş bolmajak bolsa, şoňa aslında öňünden hemme gel diýelim, razvedka, tam analitika hemme tarapdan baranyp baranyp şoňa muzyk çykardy mesela. Şu bolmajak işi mesela bolmajak işi öňünde bilip de şunu onda da gitken adamı näme diýmeli? Mesela o adam bilýär mesela da. Şu bolmajak işin bolmajak aýdyldy. Mesela
Ağam, mesela sen etme soğuta anarda anaydı geçirdik ova. Her öpçü şurada rejimi hemen koldattı ova. Şimdi etmem diyeyim şu yeni et ya, yeni soğuk hemen doğuşu. Ne hem şey şu et ya, benim için yok var. Nerede düşünüyorsun sonra? Inni bärde iki tane sebäp bolup bilýär. Timur Serkerde. Bir taýaň iki uju bar. Eger bir adam akly, bilimi, tejribesi hemme zady yerli yerine bolsa, akmak däl bolsa, gepeside düşünýän bolsa, durmuşdan yeterlik tejribe alıp alıp bilýän bolsa, muňa garamazdan absurd zatlar edýän bolsa, bu ýerde edilýän işin ady bilkaslaýyn, bilgeçleýin. Muň başga türkmençesi, başga sada düşünürşi ýok. Şuraya ulan Bilgeç. sol abi, sol nemeni diktatörle karşı ulan olur mu? Mesela bizim ilk kaç aydığımızda Türkmençesini bilemok, senin Türkmençesini bilemok. Rezonans diyorlar da sol neme. Rezonans çağdayı emile dörüt da sol neme için var. Sol mesela diysem sol neme, sol rejime karşı neme dörüt da yol dörüt ya. Sol bolup bilir misin? Ana yol sol yürüyte son neme tatlı asma için, sonu mazhar etmek için, sonu halka yeni içkin getirmek için yetip olur mu sol işlere? Inni şeýle bolatma Timur Serkerde. Sen absurd zat eden wagty sen maskara bolýan. Sen maskara bolanyň üçin sen maskaraçylygyny hiç kim gollanok. Sen özüňi maskara etmek bilen şol urwatyň özünde men şoňa garşy göreşýän diýen diktatorlyk rejimiň eline bonus kart berýän. Kozur berýän şolaň eline. Sebäbi olar näme diýe? Inha diýe. Özüne opozisiýa, aktivist diýen adamlaň edip beren zatlaryna seretdi. Paranoyan, şizofreniýaňam diýe aňyr başy. Ne gepläp bilýär. Ne bir zat edip, hiç zat edip bilen ok. Edýän zatlary absurd, edýän zatlary hemme zatdan ogor provokasiýa diýe. Provokasiýa. O da tırvarda günüm gitmiştik o da provokasyon. Sol mesela Provokasiýa bilen nime dip bolanok, öz haklylygyny subut edip bilen ok. Tebigatyň bir kadasy bar, tebigatyň bir düzgünü bar. Durmuşyň bir düzgünü bar. Syýasatyň hemme zadyň düzgünü bar. Inni sen öňüňde gowy awtoban, gowy gurulan ýol bar. Sen bir vilayatyň merkezinden beýleki vilayatyň merkezine gidibilýän. Şoň üçin ýörüýte şol niýet üçin gurulan awtoban bar. Sen näme diýän? Ýok diýän. Men eşege minjek, çölüň içinden gönüläk gitjek diýän. Logika barmyş taýda. Onu awtoban näme üçin edilli? Biz haýsy asyrda ýaşap ýörüs? Şular ýalaky, şo taýyň iki uju bar. Eger adam hakykatdanam akly zady ýerine bolsa, onu bärde bilgeçliğin we bilkaslaýyn edilýär. Bärde başga maksat bar. Sebäbi iň soňunda ejir çeken ýa-da ejir çekjek kim? Halk. Halka ejir çekdirýän kim? Diktatorlyk. A senem ejir çekdirýän bolsaň, onu sen nähili diktatora garşy halky gorajak bolýan. Senem diktatoryň edýän zady ne diýäňa? Diktator ähli edýän zady çykarýan karary, düzgüni hemme zady absurd. Sen edýän zadyňam absurd. Onu iki absurd nädip çakışyp, birleşip 2 minus nädip plus bolýar. Min doğru aytýan, mesela her şu açyşyňa awtoban edilen olsa, olan çölüň içine gitjek diýip aýtsa dogry. Häzir bugünkü döwürde türlü maşynalar bar, özükçän maşynalar bar owa. Türlü nämeler bar. Endi
Gel şimdi başka bir näme mesele. Mesela şol yine bir soru geldi. Näme diýär? Şol bilimselliği ýok etmek. Mesela bizim problemamız Türkmenistan'da bizim problemamız şol öz vatandaşlarımızı, öz halkımızı, öz gardaşlarymyzy, doganlarymyzy şol korkudan aýyrmak, şol bilimsizligi ýok etmek barada hereket etmek. Soň ýene şol öz halkymyz, öz kanuny, şol öz nämesini şol Türkmenistanda şol bilik ýerine sywap, şol nämede öz owalarda hatda ýuwaşlaşdan birleşip bilik ýerine edepli gitleşip şol düzgün tertibi näden de oňorta bor, nälik şol atlar barda bir näle maslahat beripjek şol atlar barada. Mesela şol bilimsizlik, gylymsızlyk barada şol näme şu halkyň geljegi üçin Türkmenistanyň meselesi, Türkmenistanlyň meselesi, Türkmenistanyň içindäki problemler ýekeje görnüşde çözülýär. Başka görnüşde çözülenok. Şunu kim nähili istese, nähili diýen bolsa diýersin. Ýöne ýekeje ýol bar. Türkmenistandaky problemleri çözmek, Türkmenistandaky haramçylyklary ýok etmek, cemiyeti arassalamak, adamlaryň aňyna arassalamak ýekeje ýoly bar. Ýekeje ýoly. Eger kimde kim Türkmenistanyň içinde bir zat bolmasa bolanok, halk ayağa almasa bolanok diýen bolsa, şol adam yalan propagandaň nökeri. Şunu diýmek Türkmen agdy bir bolmaz. Türkmen hiç zady başaryp bilenok. Türkmen tarihte de hiç zady edip bilmedi. Türkmen hiç wagt agdy bir bolmady diýmek şol sözden önürlen fabrikasından çıkan söz şol. Şol bir fabrikdan çykýan. Eýesi hojaýyny bir adam. Inni Türkmenistanyň ýagdaýy hiç kimiň ýagdaýyna memnun. Şoň üçin Türkmenistandaky problemalary çözjek saý sebäp bilen Türkmenistanyň daşyna çıkan, okumaga, işlemäge, ýaşamaga dürli sebäplerden çıkan Türkmenistanyň jemgyýetiniň iň ýokary gatlagyny ýa-da esasy orta gatlagyny emele getiribiljek watandaşlarymyz. Şu watandaşlar özüne şeýle soraw bermek gerek. Watan bize gerekmi? Ar namys, awray, türkmen ady bize gerekmi, gerekkämi? Kök gerekmi, gerekkämi? Kökümüz sowrulsun, ýurdumyz, watanymyz, halkymyz, milletimiz ýok edilsinmi? Ya edilmesin. Şu sorawlary özüne sorap, öz wyjdanynyň sesini dinläp, şoňa görä netije çykarmak gerek. Soraw geldi näme şol näme media barada, как раз seň temaň şu media barada. Şu gepleşiklerimizi, şu bilimli, ılımlı gepleşikleri soň tarih boýunça hawa geljegimiz barada şu aýdyp duran zatlary, köp zatlary Türkmenistan içinde bilýänok da baranok, köp adamlarda internet ýok. Hawa şol media üstünden nädip şu Türkmenistanda şol zatlary ýeret boruk diýip habar geldi, näme tora geldi benim. Cevap verdiler mi zatlara? Türkmenistandaky hakykatlary şeýle de daşary urtlardaky neşriýatlaryň üstü bilen dünýäye aýradyp durlar. Inni muň üçin näme etmeli? TikTok'ta, Instagram'da, eýlede, beýlede kilçerşip internette, internet paketiniň aglaba bölügini kilçermek üçin ya şolary alaka samsyk bolgusuz zatlar üçin harjayan watandaşlarymyzyň bir oturup pikir etmek gerek.
Men näki şu internet mümkinçiliginiň ýekeje prosentini halkyň hakikaty eşitmegi, öwrenmegi, hakikatyň tarapyna seretmegi ymtylmak üçin ulanaýyn diýmek gerek. Ana şonda. Bolmasa bul haýsam bolsa bir radiýaň, telewidenýaň ýa bir näçe telewidenýaň, telekanalyň işi bilen çözüljek mesele däl. Meseleni kökünden çözmeli. Eger bir agacın, ösümlüğün kökünde problema bağ olsa, yokorsa guwraýa. Şoň üçin kökden başlamaly. Watandaşlar öz jogapkärçiligini bilmeli. Bize ýygyderli ýagdaýda Türkmenistanyň içinden dürli maglumatlary ýetirip duran watandaşlarymyz bar. Şolara şonu edin diýen ýok. Bizem şolary mejbur edemiz ama hiç kime mejbur eten ok. Öz jogapkärçiligini bilip, wujdanynyň sesini eşitip edýär şonu. Şoň üçin bu mukaddes göreş bu hemmämiz üçin gerek. Bugün Karol Leon maşgalasyna baryp, maşgalasyna haýwat atan bolsalar, pikir etmän. Siz rejimiň öňünde näçe gerek ummolýan bolsaňyzam, öňünde soňunda ýüp tanap siziň boýnuňyza geçýär. Siziň boýnuňyzdan geçýär. Şunu ýadyňyzdan çykarmaň. Atyşykly çemçe. Yüzlerce milyon Türkmen ýok Türkmenistanda. Näçe sany halk galdy? 2,5 milyon baýada ýok. Bulan içinden rejimde wezip alyp işläbiljek näçe adam bar? Şoň üçin köp sen batylyp gidip otur, aýarlygyna batylyp gidip otur. Gedek gelýär dedi. Şoň üçin şol gedek gelmänkä öz jogapkärçiligiňizi bilip hakikat üçin, hakikaty bütün dünýä eşitdirmek üçin hereket etmeli. Men şeýle pikir edýän Timur Serkerde. Sesiň aç. Dogry aýtjaň, menem goldaýan şol hakikaty Türkmenistanyň içindäki öz watandaşlarymyz ýügüne doganlar basyldy mesele kaýerden. Ýügüne basan adamlar köp Türkmenistanda. Soňmata şöýde korrupsiýa güýçli ýetip durýar. Şol köp zatlary içinde bilinýär ýöne gynalsak da bugün biziň öz gardaşlarymyzam, öz doganlarymyzam, öz watandaşlarymyz şol köp zatlary şu korkudan şu näme edenoklar, şu näme ýazanoklar bolsa şol habarlary içinden berip durýar şol ýoksa köp zatlar aýrylyp dursa şol korrupsiýadan özüni ýetikdirýär sebäbinde şol bu alan adamlaryň atlaryny ýa öz nidişany hemmesini bize habar berse biz olary sen kanalyň ýa başga kanaldan berip bilýär, dogrymy önce? Şoň üçin men pikirimçe köpräk şol habarlary owalardan zatdan öz mesele mesela içinde bolmasam ortaýda kapyryň näme üçindir olan süren gizlice bize habar berse şunu bizim halka ýetirdik, dogrymy? Ha. Şeýle bolsa köpräk wagt aýdyp dursak da aýtsak ana şunda şu olan bir hereket bolýar da, dogrymy? Iň dogry hereket şol, iň peýdaly hereket hakikatlary ýaýratmak. Şu hakikatla gelip dursa, men pikirimçe ýoş-ýoşdan diýerim. Ýoş-ýoşdan onda ana bu hereket bolýar men pikirimçe. Inuştaýda Karol Leo aýdýar, agam men ene atama batyş edýärler, bir zada düşünemok. Men ene atamyň näme günäsi bar? Agam biýalaç Gmail adresimi üýtgetmeli boldum. Men Karol Leo tananyrsyň agam diýip ýazýar. Ana şolar ýalaky. Men tanýan. Aw. Şuna men aýdaýyn şoňa näme dip. Karol Leo men seni tanýan. Eger sen şo bolsaň. Men soraga jogap berýin. Edip bilseňiz şol öňündekiler şol näme ýüňüze basyp etýän adamlaryň kimdigini, şo adyny, familiýasyny
haýsy idaraň başlygy niýe işler şol şol adamlara da bir habar berseňiz, şu habaram ya döwlet baýkanyna taşasaňyz, onda biz azakanda gereke edip, azakanda biz atladan ona kömek berjek bolarys. Rat etjek bolarys, dogrymy? Hawa hukman. Olar 70'ten ýokardaky adamlar olar innimeň üçin bimada etmäňde haramlar diýe. Men ýaşym en atamyň üstüne baryp batyş edilýän ýaş däl. Gelip özümi tapyp özüme ediňde. Men şu kanaly görýänim, şu kanalla tesvir ýazýanym üçin ene atama batyş etmek gerek däl. Han bu kanal görüşe nokta. Bu kanaly istat eden nokta. Hemme zady edýän, görüşýän, iş bitirýän şolar da näme üçin bular saňa degýär, sen maşgalaňa degýär. Men düşünüp bilen mokkar bolýar. Gaty geň. Şuwulçy kime morda şol arada durýan şuwulçy, aňryk şuwullaýan, gaty uly çişiren bolmaly bu meseleni. Men ýene aýdyp geçýän şular barada aňarda Türkmenistanda habar hopsuzluğu barada bir 100 adam ýaly işläp otyr internetde. Her ýerde, her kanallarda tem böyle senin kanalyna girip bilýär, belli kanalyna girip bilýär, öz şoň arasyndan adamlary ýyzarlap saýdyp olam analiz edip durlar da, şo demek baba. Şol rejim aktywlaryň garşyna çötka i disiplinirowna ılımly bilimli hereket edip durýar. Beýnelsak da onu ýeňmek üçin biz ikisi güýçli bolmaly ki, şo biziň şo öz kellämiz bilen, şo öz näme hereketlerimiz bilen bizde pul ýok, olarda pul bar. Ýene şonu güýçli adamlary, güýçli bir gruppa döredip, güýçli adamlary öz arasynda toplap hereket etmesek, onda biz utlar solardan. Häzir olar bizden gowy işläp dolar. Beýnelsak da. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Riskem goşýan. Gowa, näle gowy işler, gowy jansal gowy abjan. Başyň sag bolsun. Näle? Ýoş, senin başyň sag bolsun. Annanyň ýeten ýere cennet olsun. Meryem annanyň konşusy olsun. Sag bol doganjan, sag bol. Böyle şey diýäňiz de size şu aýtdyrsynız böyle şu Karolev diye şöyle böyle görünüyor diye Karolev o zat aýtyp durmasın. Herkesiň başyna herkes hemme kimin başynda bu zat. Hemme kimin üstüne getdi. Doğru. Yo ol şeýle bolyn. Niýeden bilýärmiň? Öz ady ýok, familiýasy ýok, iş ady ýok. Orada senin bir adamın var. Men adını aýtjak, sen gowy tanýarsyň onu. Senin semen girdi o adam. Menki niýden bilýär? Men geç iň soňky semle guruşdum men. Taýgy. Menki niýden bildi? Durunny. Dur risk. Men sistemamdaky hemme kişini bilýär diýjek bolýarmy? Hawa. Mümkün. Amca. Menki niýden bildi? Bilemok sen öz töwrüňdaky adamlara seretmeli. Men sakal sen göz muturýan bu jaýda. Göz mutur hiç kim bilmeýär. Men telefon hiç kim bilmeýär. Birinji, ikinji, daşy heleyman bilmeýär. Hiç kimse bilmeýär. Kodum bilaýmy, kod bar. Men sen görüşüm hiç kim bilmeýär. Hiç kim bilmeýär men görüşümi. Sen düşünsen. Men kim gelir? Şol sen diýen adamyň üstü bilen sistemadaky adamlary bilýän bolmaklar mümkin näl. Men kompýuter telefon Aňarka adam del. Bärdki adam. Meniň tarapdaky adam. Düşündiňmi? Maalesef düşündiňmi maalesef? Düşündüm. Soňra dikkatli bol. Bir.
İkinci sabah biraz sen amcan. Şu an koronavirüs kovuruluyor. Kovurmasının 5 milyon cezası var. Şu tarafa bize Türkmenistan. Ne için? Neyse yaptın? Zastavı vurduruluyor. 5 milyon tarafı varken 5 milyon tarafı var. Neyse yaptın? Qaysı kanunda boyunca? Qaysı kanun boyunca bizim Berdi Muhammedov o haramxor bizlere qaysı kanunda bütün dünya açsın. Günde şunca adam öldürdü. Ha, Aşkıvat'ta bir günce 50-60 adam öldü. Birinci. İkinci daha şurada ertirki temamız bu. Ertirki temamız. Şol näme jogap bereyim men şol olana näme? Adem şol näme Reis. Reis tamam. Reis inim şurada ortada navuçta Sedoskin sut var. Evet. Şoňa biz habar etdik. Şu Türkmenistan'da şu COVID-19'dan nämeden ortadan Sputnik diýen nämesinde Sputnik diýip ýa-ni adamlar ölüyor diýip sora berenimizde şurdan spesialistler bu jogap berdiler. Ava, doğru. Olar öğren aslında tercih olmasın. Ava, doğru. Yajan kışıl dämeni alan wagtynda şol medsestralar şo nämeni likasyondan näme jüýlere salyp ıssyda şo adamlaryň öňüne baryp şol ýörap baraka ol nämeden bir man bozulýar hawa oňur ýürüte bir näme bar eken şoň temperatura şoň howada näme bir ýer başlatyn köp bolsa bir manın nämesi bozulýan eken nämesi hasaby da şo bozulýan eken şoň üçin doğru bilen onu adamları yat bilen adamları näme şu yat bilen dermanlardan ulanyp adamları öldürüp Türkmenistan diýip doğru. Jirnovskiy näme diýdi? Jirnovskiy, ma bu Jirnovskiy program efirini dinleýän. Jirnovskiy näme diýdi? Türkmenistan kime güvenýär diýdi. Kime güvenýär? Orset diýdi, bizim işimiz alýar. Bizim işimiz näme meselesini diýdi. Bizim işe bizlere güvenmesin diýdi. Bize dayanmasın diýdi. Jirnovskiy. Program efir etdi. Orset'in nämeler aýtdy daja. Jurnalistler aýtdy. Bizlere güvenmesin diýdi. Näme adamlar öldürýär bu diýdi. Näme millet korumak bilmedi. Näme bütün dünya gorpdy uzatdy. Şoňa näme karşı çykanak şoňa diýe. Näme sebäpden diýe. Aýsura. Şimdi ben reis. Men taýyna bir jogap berdim. Men harwa adamy. Men bir aýdan gepimde durýar. Bolmasa öz watandaşlarymy öz doğandan gowra täzele meni ýaşlykdan 8 ýyl ýokduryny okudum. Diýe watany şol watanymy goramany öğretdirdiler var. Ben näde goramany şu kilem ýaşdan goýuldy şu atary. Şoň üçin men taňa aýtjak boladym Jirnovskiy. Ýene şol näme Zyganowa. Şu ýokarda oturan Moskvada adamdan barab haramzada. Bir näme haramzada olar näme diýip täzinde Türkmenistandan şolun nämesine boşatyna müňlerçe hat gelýär. Şolar bir hatan açyp okamadylar. Şol hatyň içinde ort grajdanlary, doýna grajdanlary, Türkmen Russiýa nämeleri bar. Şol aňyrda Türkmenistan şolardan hat gelýär. Türkmenistanyň Türkmenlerine hat bar şoňa. Hiç de açylmady. Hiç wada Näme açyp etmedi täzinde Jirnovskiy ýygany Türkmenistan bar wagtynda 100 miňlerçe dolary çemedana salyp men 5 ýyl 45 ýyl 51 koýar. Boldy ne? Bilme. Sen o gep aýdың da. O aýtdy. Зачем я читаю это постазы? Näme okuyayım şu postlar, näme okuyayım men diye. Näme okuyayım diye. Men bilýän diýdi. Men gorpdum diye. Diňe adamymız bar diye. Bäde biziň de näme ýok diye. Bu ýerde Putin'in ikisi anlaşmasy bu diye. İkisi anlaşmasy bu diye. Bize dayanmasın diye. Bize güven etmesin diye. Bize arkym olmasın bular diye. Onu açık aýtdy. Düýünde onu etdi. Reis. Ol adamlar haram adamlar. Men ol adamlary goýramak şol adam
arada kepleşkin gelen ogam sädinde şol adamlar Türkmenistan pulunu çıkarıp durur öz jüýsüne oturur. Olar diňe biziň O sistema goýdum olar diňe öz Temadan uzaklaşmalyň. Bugünkü temamız biziň hak hukuk görüşi nähili bolmaly. Böyle hak hukuk diýen, sen hak hukuk diýen. Hak hukukda men jami ýykyldy, çoğunda açyda. Jami ýykyldy. Maňa jaý berilmedi. Eýsem men nämede Krasny arka ýüzünde. Şu 15-nji tarpy diýerler, näme diýerler? Şu üstede ben jaýym bardy. Ýykdylar, maňa jaý bermediler. Näme sebäpden? Her boýunça men kvadratmetrim bar. Kvadratmetre her şeyim bar. Bermedi. Bizimkilerin jaýlary 2 gedek ýykyldy. 2 gedek tekilini hiç adam vermediler. Ha o. Näme sebäpden bermediler? Yüzlerce adam mı? Awa. Men keyip edýän, men şondan keyip alýan, lezzet alýan diýe. Adamlar çürköse. Awa, doğru kon hakkısın. Awa amcan. Ana reyet dölet bayhan dölet miyim? Tema dolun geleli Timur Serker'de. Tema dolun geleli inde şol soralyň ýene ýokary nämesen şol soralyň oka gelen olanlardan soralara. Şu taýda bir neme bardy häzir. O bir şu taýda Türkiýe Istanbully bir neme tomuşaçymyz kemçilikleri barada maglumat berseň ýa-da paýlaşsaň olaryň birinji ädimi. Siyasata, döwlete, kanuna garşy çykýanmy diýip batyş edýärler. Watan dönügi saýanlara nähili çäre görüp bolar diýe. Indi muň öňü bar häzir. Hökümetiň işini işläp, iş başynda oturup wezipeli gulluk borçlaryndan hyýanatçylykly peýdalanyp, işine gowşak seredýänleriň we raýatlaryň hak hukuklaryny deperleýänleriň işine göýberen kemçilikleri barada. Maglumat berseň diýe. Ýa-da paýlaşsaň olur, berseň ýa-da paýlaşsaň olaryň birinji ädimi. Indi şu Türkmenistandan hakykatlary aýtmalydyk biz. Bu diýä şol resmiler wezipe alanlardan biriniň eden etmişi barada bir zat diýseň, derrew saňa garşy diýä şolaň ulanýan metody siyasata, döwlete, kanuna garşy çykdyňmy, çykýanmy diýe. Ýani o taýdaky siyasat, döwlet, kanun näni? Men hökümranlygym, men diktatorlygym, men edenetdiligim, men didim zorlugym diýe. Men didim zorluğuma garşy çykýanmy, maňa garşy çykýanmy diýip aýdýar. O taýda siýasatam ýok, döwletem ýok, kanunam ýok. Bir wagt dargady. Toğun arkasyna mindirip goýberdiler bir wagt. Şoňa garşy diýe, şo hakykata aýdanmagyň Timur Serker'de şol hakykata aýdanda sen siýasata, döwlete, kanuna garşy çykýanmy diýip batyş edýänlere we hakykata aýdanmagyň seni watan dönügi hasaplayanlara nähili çäre görüp bolar diýe. Timur Serker'de. Boldy, düşündim menjim. Şol şuňalak bir haramda bizde bara Şeýhiýew familiýasy Şeýhiýew. Olaň garşyda näde bolansa bar, şolary barada gidip bolsa köpräk informasiýa bilgi şol nämede internetde paýlaşmaly öz araňyzda. Şol adamlaryň özleri haýwanly barada şolaň özleri watan satan dönügi hawa, yallaklar hawa. Şol adamlary özlerini halka köpräk görkezmeli hawa. Mesela ýadyňyz üçin olsa döwlet şu öz kanalyna alyp gepledip öz nälik özüni masar etdi näme? Şeýhiýew näme diýip. Näli özüni görkezdi hawa, özüniň gömükdigini, özüniň mankurtlygyny, özüniň haramladalygyny, özüniň ýüzi götürip deňligini görkezdi şol bara. Säli şu şu adam hiç kim inanmýar, şu adam hem adam bilýär, tanýaram. Hawa. Hemme zatdan ogul Timur Serker'de. Ömrüň uzak bolsun, gowur temaň üstüne barmak bassyn. Hemme zatdan ogul. Şatlyk Şeýhiýew, şol işleň içinde näme üçin sokdular?
Sen şonu düşündürübiljek bana? Näme üçin sokdular? Näme Täzinde geregi var şoňşular ýaly işleň arasyna sokulmagyna? men sana aýtaýyn, birjiden biziň halkymız ýene gelýär öňkü ýöňe aýtyp geçdik şu biziň halkymyza şu Sowet döwürleri ýöňe şu öz ýokaldak duran adamlarymız ortadan beter şu öz näçe şu öz halkymyzy etkezler şu gorkudyp hawa şol häzir şu gorku aslında häzirem şol men näme adamlaryň gözüni gorkudyp hawa şol indi şyhy we ulanyp durur. Täzinde şyhy git tonlap öňe olan köp dogan gardaşlaram ýok şoň üçin Timur Serkerde şoň näme nemesi var? Efekti, şoň näme bir täsiri var? Şoň näme bir rolu bir nemesi var? Doğru baýsam, Näme hiç ýyly şoň täsirini göremok. doğru baýsam men üçin ol hiç kim ýöne. Yo taýýarlayan materiallaryna hiç ýyly professionallyk ýok. Hiç ýyly uğur ýok. Hiç tat ýok. Benim dawai Näme üçin şonu ortağa çykardylar? Näme üçin getirip şu zatlaryň içine sokdular şonu? Benim hem adam bul näme sokulmaýar. Hem adam mesela sen sokjak bolsaň sen sokulmaýan. Ya men sokjak bolsa sokulmaýar o atara. Ya başga birine sokjak bolsa sokulmaýar. O adam öz sokdy. Täzinde o özü mamkur. Onun da näme bolu näp bolanýar. Onu diginde şol näme dep aktivistlaryň aşdy ulanyp durup aktivistler öýüne gitdi. Öýündäkiler interwiu alýar diýär hawa. Soň belki aktivistlerin bir seretdi Aktivistliği mesele gayret et. Aktivistliği mesele. Soň şol indi onda olaram da şol näme ýeneden şol men çykyş etsem ýa menem çykyş etmez hakykata aýtyp başlasam menem çykyş etip başlasam hawa menem şol näme etip başlasam şoň üçin şol gorkyny döretýär da o näme şoň üstünden hawa. Täzede ol köp adam öýüne barypdyr hawa köp adam öýüne baryp hawa öýündäki interwiu alýar hawa şo özüň görpdi häme näme çıkarıp oturuyor näme de YouTube'da o. Ýöne aslında oň özü bir tamsa adam hawa. Men şoň özü hiç şoň gepinde bir mınt gepler, üçüncü geplen gepe dengelenok. Soň üçin o adamy gynanam bilen o adam üçin wara täzinde doğru wagtda killetini taýýan adam ýa-ni hawa. Özüm narkotik tirişetini etýän bolmam mümkin. Timur Serkerde. Biz hemişe bir zady düşünürjek bolýar. Ya düşündürüp bilemok. Üniversitede Yankı Karolio ýazýar. Umuman şol öz dogan garnaşlaryna hakikat uğruna edýän görüşini goýup bolsun etmek üçin. Şol aňyrdaky haramzadalyň edýän batyşynyň nähili ýüze çykanlygyny düşünürýär. Seret dostlar, doganlar, watandaşlar bir zada aýdaýyn. Ýurtdaşyna çykyp diktatura garşy görüşjek bolsaňyz hiç kime inanmaň. Meni 2 ýyl ýanymda ýaşaýan adam satdy. Ine başga näme diýeýin diýe. Ýaňy risk aýdýar, sen sistemaňdan bilýärler diýe. Men öňem aýtdym. Şu programmany günü efir üçin näme üçin ulanýan men şu programmany? Näme üçin arada başga bir araçy programma ulanýan başga hyzmatlary ulananmy? Şu programma girip efire goşulýandan yzyny hiç kim tapyp bilenok. Hiç kim tapyp bilenok. Minnäki howpsuzlyk programmalary. Eger maglumat aljak bolsa özüni ýok edýär. Men arhivim ýok bolsun. Ýöne bir adamam ne özüne ne maşgalatyna ziýan etsin. Men prinsipim şu. Şu wagta çenni Azatlyk radiosyna, Türkiýanyň döwlet teleradio guramasyna, beýleki halkara guramalar bilen edýän işlemizde biziň bilen
bile göreşýän, bize egin berýän, bize hakyky maglumatlar berýän adamlaň hiç birine biziň esasy prinsipimiz ziyan gelmezligi. Eger şo ziyan geljek bolsa, şo maglumatom berilenok goý bolsun edilýär. Biziň prinsipimiz şu. Şoň üçin biziň ulanýan sistemalarymyzdan bir adamyň kimdigini başka lakam bilen ulanýan adamlaryň kimdigini öwrenmek edil häzirki ýagdaýda mümkin näme. Mümkin. Muny mümkin etmek üçin ullokan pul harc etmeli. Çykdaý etmeli. O pulun mukdaryna öz haram arkasyna soğanını goýar bu zatlar edenden. Sebebi gerek ýok. Inha töwreňdäki adamlar dilini tutubilmän satyp berler seni. Şoň üçin düşman gözlemäge gerek ýok başga ýerden. Ya bu kanalyň sistemasyndan bahana gözlemäge gerek ýok. Inha hakykat ortada. Hökman bir ýerden suwuň syzýan gepin zadyň syzýan ýeri bardyr. Bolaýmal başga görüşde mümkinler. Timur Serker'de bilýän bütün teknik enjamlary duruşy bilen täzeledik. Hemmesini täzeledik. Başyndan soňuna çenni täzeledik. Programmalaryny täzeledik. Hemmesini täzeledik. Howpsuzlyk programmalaryny goýduk. Ýörüýte torlary goýduk. Şolardan geçibilýän bolsa baş üstüne geçibilmeýär mümkinler. Hemme zat ýok bolýar, hemme maglumat ýok bolýar. Bolsun men üçin ziyan ýok. Bolup geçsin. Meni karolýan hakyky adynyň kimdigi gyzyklandyran ok. Ya riskin hakykatynyň kimdigi gyzyklandyran ok. Ya ýene kim ma? Liberty wa onuň bir topar dürlü rakamda ulanyp şu biziň göni efirlerimizi, göni aýlymlarymyzy alyp gidýän, ýöredýän, urukdurýan bay kaban bolsun, aýla agşam bolsun, soň hakykat gerek, ýa bir topar wa ýanarda adam sanasaň sowagy wa diýär, sanasaň sowagy edil şolar ýa. Dölet inim kimdigi meni gyzyklandyran ok. Dölet inim sen şol howpsuzlyk barada aýdyp geçdiň. Soralarymyza geçelim ýene. Bolýa. Baş üstüne. Baş üstüne. Soru ýokmy? Berden başlalamy. Timur Serker'de. Sorak şeýlenjigim. Mesela Türkiýede mesela bir iş etjek bolsak, mesela şol haramdaň başyny iş etjek bolsak mesela. Şu näet başlatak bolar şu işe? Siz aýdyp berdiňiz, näet şunu etse bolar Türkiýede? Mümkin mi etmek Türkiýede? Bolarmy, bolmazmy? Adamlar näet gorap biler? Näet adamlar duza düşürmän şu hereketler aňarda başap biler? Kim bilen gepleşmeli? Kim ýanlar bu? Näe dokumentler gerek? Şu atawada düşünüp aýtdylarsyňmy? Men Türkiýede 26 ýyl gowrak ýaşadym. 16 ýaşymda bardym Türkiýe. Türkiýede 2 üniversitet okudum. 9 ýylam Türkiýe Döwlet Teleradiogramasynda işledim. Men kursdaşlarym, tanışlarym, işdeşlerim, dürlü hökümetlerde tanışan deputatlarym, professorlar, siýasatçylar, molumlar sanasyň sowagy. Meni ýetişdiren adamlar bar. Türkiýeň taryhynda esas rol oynan siýasatda, biznesde, jemgyýetçilik hereketlerde rol oynan adamlar bar. Hakykatdanam. Jemgyýetiň içinde sözü geçýän awtoritet adamlar bar. Ýöne gerek haramzadalyň edýän Türkmenistandaky rejimden peýdalanýan bilen Türkiýedäki hökümetden, häkimetdäkilerden bilelikde bähwid edýän pul ýasaýanyň bähwidine gelenne şolaň hiç biri
hiç sad edip bilmedi. Hiç birinin täsiri olmadı. Inni Timur Serker'de. Men ýaly Türkiýede ýaşamadyk. Men ýaly döwletiň içine girmedik. Özüm ýaly bir tögeregi, gollogy bolmayan adamlara men näme diýip biler? Özüm ýaly gollogy eýe bolan adamy ýaşatmadylar, hiç zat etdirmediler Türkiýede. Men görmedim, gördü haly. Her gün soraw, her gün soraw. Her gün soraw'a çekilip. Her ağzalınmajak, aýdylmajak zatlar var bärde. Ýöne yeri gelende, wagty gelende onam aýtjak, ne diýip bolsa. Şolary ýaly ýagdaýlary başdan geçirdik. Şoň üçin Türkiýede Türkmenistan bilen baglanşykly bir zat etmek mümkün däl. Mümkün däl. 2-2-4 muny näçe ýyldan bäri aýdyp gelýäs biz. Näçe ýyldan bäri aýdyp gelýäs. Döret inim, şol Türkiye'de senem köp hava işledin bilim. Benim şurada okudum, yukarı Kulcay'da okudum hava, öğren bilem. Şöyle yadalarını, benim analiz durmuşu Türkiye'nin yadalarını, senin köp tatlı öğrendim hava. 2001 dostumdan var hava, şu senin dostum, benim dostum diyişen köp tatlı bileceğim, nametiyat kavatlar. Benim öz kurtaşlarım var, anarda yukarı nämede polkovnik, general zwanyalarda adamlar anarda. Olary ara saklat dursa, köp tatly öğrenip towa. Ýene köp tatlary başga telefon üstüne gitdirýär. Şo köp tatlary barada şo boljak, bolmajak tatlar bardy. Öňünden köp tatlary analiz edip, köp tatlary öz aramyzda nokat goýup, şol etse boljakmy, etse boljak dälmi? Şu tatlary men başga aktivlerden ya burada etjek bolan adam özüni çekip şol iş etmän. Her wagt gelen noktaýynda rejim sizi şuat etmene yol vermez. Prosta wagtyny ýetirýän diýip aýtdym. Aýdymam gene şol dudak açyp durar hava. Mena ýene şol hava, ýene hava aýdar. Başla Timur Serker'de şeýle bir ýagdaý bar da. Tebigatyň kanunyna garşy hereket edýärler. Şu absurd işi edýän adamlar men şolardan bir zada haýyş edýän. Ýa-da şolary gollaýanlardan bir zada haýyş edýän. Siz orta mektebi gutoran birini orta mektebi gutoran üniversitet sada diýmeli. Orta mektebi ally, diplomu gutordy. Atestada ally. Şol adamy akidip çağalar wagyna oturdýaňyz. Şu edýän hereketiňiziň manasy şu: okuw gutoran, orta bilimi gutoran, mecburi orta bilimi gutoran adamy alýaňyz, eltip çağalar wagyna sokup, şonu şu taýda täzeden çağalar wagyndan aň düşünjesini formirlemegini, aňyny, düşünjesini täzeden bir tasa getirmegi şo taýda şonu mecbur edýäňiz. Şolar ýalyky eziýet edýäňiz siz adamlara. Siziň edýän absurdlugyňyz ýa adamlaryň aňyny zäherlejek bolup edýän çykyşlaryňyz şolaryň hemmesi şoňa meňzeýär. Okuw gutaran adamy tutup akidip birinji klasam däl, çağalar wagyna sokup şo taýda ine şu taýdan täzeden başladyp mecbur edýäňiz. Adamlaryň aňy, düşünjesi, tebigatyň kanuny, logika, hakikat bilen türkçesi dalga geçmek, orsçası izdivase etmek, türkmençesem şoň üstünden gülmek. Hakikatyň üstünden gülýäňiz. Tebigatyň kanunlarynyň üstünden gülýäňiz. Öz üstüňizden gülýäňiz. Özüňizi maskara edýäňiz. Doğru, katı doğru ettiğim olatdan kaçan doğru şol hem yerde tebigatda balans bolmaz. Öz hareketlerimizde, öz katlaşmamızda, öz etçek işimizde, ya etçek bolan işlerimizde, şol etçek bolan işlerimiz neyde bolmalı? Näýärde da hareket geçmeli? Näýärde doğru dokumentleşip şu atary ýola goýmaly? Nädip şol ýerde adamlara grup içinde
her türlü adamı toplap, güýçli bilimli adamı toplap hawa. Şu hatır öňünden ölçäp biçip, tertipleştirip şol hereket edemizde. Onam öňünden teoretik gidiyor, teoretik o. Şunu öňünden şonun hata pesibini çıkarıp hawa, şol bir 10 adam bolsun, bir 10 ýaş adam bolsun, şol Mazgovoy centerda hemme atları näme edip, şol etjek hereketimizi etjek öňdegörjülük hereketimizi şol öz adamlarymyzy her bir adam lider diýen at ýok, lider şol 10 adam hemmeden lider. Ýöne şol bir adam bolmasa şu ikinci adam oňor, ikinci adam bolsa üçüncü adam oňor etmeli. Täzinde bir adam lider diýip sen oň üstüne ýüklemeli diýen at ýok. Biz hemmemiz lider, hemmemiz bilmeli. Hemmemiz bilimli ulumly bolmaly. Şoň üçin etjek işimizi gelecekde hawa. Bizim köp işler edildi, ýöne gözü görünmeýän türlü işler bar. Köp zatı edildi doro, ýöne biz aýdamyz okawa. Oňa kömek etdik ýa ol şeýle kömek aýdamyz. Gereği yok. Haççak dälen bu. Ýöne köp zatlar edildi doro, ýöne o zatlar biz aýdamyz bize näme gerekdir bize näme ol YouTube'da kanakda kaýry bize hiç zat gerek bize diňe şol wagt gelen wagtynda TV-ga ruhsat ber wagtynda wagty gelende geçecek hereketimiz geçecek adımızı dengelinde şonda hemmemiz bilelikde çıkartan täzinde hälem şol bir gruppa bir toplamda yeni dağada bir toplamda yeni dağ üç kedek gruppam toplap dağadylar täzinde bir adam çykdy içinden agent bolup çykdy hemme ady boldy. Hemme ady boldy. Ona nädip biler? Onam bilen adamız öz ýandaky oturan nämesi ýandaky öz dogany ýanyna turup kaçyp sunýan. Haramlada diýip bar. Şeýdip bir adam üstüne şonu aýtjana bir krita düşse şol Mazgow centre ol zat bolmuyor. Şoň üçin birinji etjek işimiz şol öz içimizdäki adamlar arasa hereket etmek. Eger içimizde arasa adamlar bolmasa onda hereket etmelen däl, etjek bolmalan däl. Gaty dogry. Bu şerkerde. Täzinde näçe energiýam çykaryp, näçe öz energiýany näme edip ýitirip bowa. Şol öz içindäki adamy bilmejek bolsaň, gör hereket etseň. Täzinde sen 10 adam bolsa 10 adam bir adam, 10 adam bir adam üçin hereket etmeli bowa. Egerde biz birimizi seyretmesek, birimize geplerinde, sözünde logika barmaya, täzinde adam aňyrsynda bir zat bolsa, ýa aňyrsynda haramçylyk bolsa, şol adam öz-özüne nämet başlaýar. Bildirýär öz-özüne şu adam. Bilse bolýar şol. Şoň üstünde adam barmı ýa ýokmy bildirýär şu adam özü. Şonda egerde şu adam öz boynuna alsa mesele, "Hawa men şu aňyrda baskı bar doganlarma, men şu sizi satmasam, onda näme men dogan basjaklar ýa hawa." Şu adam aýtsa, o adam aýtsa, onda şu adamy şol haram rejim karşysynda ulata da bolýar. Ýöne şu adamy taýýarlamaly, moralny, psikologik taýýarlamaly. Şol mesele kurulma mesele kurulan wagtynda rejim karşysynda kurulma kurulan wagtynda dokumentleştirip şol dokumentin içinde şol gruppa giren adamlar tutda mesele birikliğinin karşısına çıkmak bolmuyor deyip şöyle hemme zatları şöyle dokumental yazıp geçmeli var. Şol adam kaçan da sen karşına çıkan vaktinde ne dokument var senin karşına çıkıp bilemem sen tutda men karşıma sen görkezmeyi berip bilmeyen ne sen kolun var deyip şunu adamın özüne näme etmeli, näme bolýar. Şol dokumentleştirip şunu näme edilse şu adamy şu разглашение тайны, коммерческой тайны, я başka bir tip aytып geçse bolýar. Şunu adamy togaçak ýa şunu bir ştraf aldyda bolýar. Şeýle öz aralygynda şuna baglantyny etmeli, hemme birleşip bir çykara tükürmeli. Hawa şol
şerekede hem taraptayn hukuk tarapdan näme etmeli şol. Aty bir näme etmeli şol näme. Gaty öwrenip şol gelecek adamlar öwrenip hem taraptayn görüp bir ýyl içinde diňe şol näme onuň şu hukuk nämeni hukukdan hukuk näme etmeli şol öwretmek içimizde gölemde tutmaly. Timur Serkerde, inni ştaýda gurrun çykýar. Şeýle bir käwat neme gurrunlar bolýar da, ine käberleri gelýär. Şu daşary ýurtlarda Türkmenistanyň arasynda şu ediljek bolýan, ýörediljek bolýan siýasatyň şowsuzlygyny, absurdlygyny, şol bir absurdlukdan ýadammadymylar, ýöne ýalňyş gidip otyrlar. Näme bular aýal kellenine taýak deýdimi, näme boldumy diýip şolar ýalaky pikir alşyklar bolýar. Köplenjem garşylykly pikirler bilen başlanýar. Hatda yan kaýdyşyň ýaly sen agent ýa sen söwüň ok, köçä çykan ok, eýle beýle zat diýip başlaýar. Ýöne iň soňunda şol diskusiýa, pikir alşyk şu şekilde tamamlanýar. Timur Serkerde. Bolýa, sen onunla çykyp dogry strategiýany aýt halkyň öňünde diýe. Eger olaň edýän ýalňyş bolsa diýe, dogry nähili edilmeli? Şonu näme çykyp aýt diýe. Nideret? Olara biz plan taýýarlap bermeli. Men jogap berýän Timur Serkerde. Bagyşla. Gayret et, ruhsat ver. Biz olara programma taýýarlap bermeli. Bir. Hemme zatdan öňürtü olar jübüsünde 5 saý ýok. Ykmanna sergeden işläsem gelenok. Ýeňileklenjiň gözlegindäki adamlar halk dawanyndan pul toplap bulara pul vermeli. Näme üçin? Bular YouTube'da aktivist roluna, oppozisiýa roluna çykyş etmek üçin. Şunu çykyş etsinler diýip. TikTok'da, Instagram'da o taýda kilçersinler diýip. Şoň üçin onuň programma taýýarlap bermeli. Buyma gursak bolmasa sokma gursak neýlesin? İň elementarly, iň ýöneköýje zada düşünen oklar. Logika, nämen absurd, nämen hakikat, nämen ýalanyny düşünen oklar. Inni elementarny ýöneköýje zada düşünmeýän adama sen tutuş bir görüşüň strategiýasyny, ähli tehnikalaryny, programmany sen ýazyp bereňde näme? He? Başarmaja göze görünüp durar. Yo, onu alarlar. Ýöne onu sen näme alarlar sen ýatyrdady. Ýöne alarlar, ýene absurdat ederler. Wara, sen olar kelese ona ýetmeýär da. Ýene şu absurdat ederler. Şoň üçin mesela men öz strategiýamy, mesela öz ýetjek bir strategiýam mende baram edilýän zor. Öz aramyzda karakter maslahat etýär o. Ýöne şu ýetjek bolan strategiýamdy. Hemme tarapdan şol işlemni geçirene soň özüm ýatsam soň öz aramyzda maslahat geçirilip onu men biri berelmen ona. Näme onu bereýin biri. Şol işlemleri üstüne geçen soň ol men näme üçin o başgadan berelmen? Berjekde. Bundan üçin ben ösürmäse. Ini şu taýda bir tesvire jogap berip onuň Azat Gaýtbaýew geldi. Azat Gaýtbaýewym alaly efire ýaýlyma. Azat hoş geldin. Alýan seni ýaýlyma. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Assalamu alaikum. Hormatly ýaşular. Boljak. Gowlaşdyňmy hemme gowmy? Hudaýa şükür, Allaha ýaradana şükür. Geçti bolsun, Allah şifa versin Azatçan. Sesim ya. Sesin ýaňa sebäbi biziň mikrofonumyz açyk şoň üçin sana hoş geldin diýdim. Şu bir 3-4 tane tesir var. Şunu okap soňundan temaga gireli bolýarmy? Sana hoş geldin diýdim. Şu 3-4 tane tesir var. Şunu okap
Soňundan kema geýreli bolýarmy? Şu Yankı Karol Leon ustayda var nemeti var. Tesviri var. Men sesleri yapayın yanlanmadı ýaly. Size bir zat aýdaýyn diýe. Diktatura häli programmalan üstü bilen adam tapıp bilen ok. Onno da şükür olar diňe gulokluň üstü bilen tapýarlar diýe. Onnoňam şu çıkış edýänden yzyny gözläp kimin kimdigini biljek bolup yzyrgan görenem diýe şatlyk şyhyp ýalylar. Şol aýtda özüm çıkışynda men adamlara pul berýärdim. Şu aktivistler var adama informasiýa bersinler diýdi. Anha şolar ýalaky edilýän sokuşlukluğum netijesi inha şu wagt ýüze çykypdyr. Munam häzir şuýda halka ýetireýin. Diňe ondan sonra şatlyk ýallaň üstünden tapýarlar diýe. Başga görnüşde hiç ýyl tapyp bilen oklar diýe. Düşnükli Marcus Aurelius ay bu işleri diňe ýurduň içinde edip bolar men pikirimçe daşyna 52 çırpınsaňam bolmaz goşulanmak. Her kimiň öz garaýşy. Bu temada köp saat aýtdyk. Şoň üçin gaýtalap oturjakka Türkiýe İstanbul 2 bölük sözüm bardy. Şonu okaýda belki maslahat bolup biler. O sözüň gördüm saýlawlar bilen baglanşykly. Adamın hakkının olmayan yerine saýlaw nerden bolsun Türkiýe İstanbul sagja bol. Ýene bir şu ýalňyşmaýan bolsam moşu bolmaly şu. Orça ýazýa. Marcus Forwerdi Paýhan sen niýe adam hukuklaryny goraýanmy ýa-da diýe analitigiň roluny çykyş edýänmi ýa-da sen kim diýe. Men jurnalist, metbuat işgäri hökümünde bir Türkmenistanyň bir watandaşy hökümünde ilmi mähbitli edilýän işleň bir nökeri hökümünde hak bileleşiginiň Türkmenim kanalynyň moderator hökümünde çykyş edýän. Başga bir soraň barmy şu? Inni men sesleri açjam. Adat yeni bir gedek hoş geldin. Inni Hoş bulduk. Hiç yaxşı. Adat yeni bir gedek hoş geldin. Assalamu alaikum yeni bir sabah. Hormatly ýerleşik. Hiç yaxşı. Yeni bir gedek hoş geldin. Şuýda ondan içeri damak meni sadece 5-6-7 iş nämetdi. Haýyş etdi girizatly. Ondan içeri damak meni sadece sesime ýaňlany gaýtalyp durdy. Sen internetinde problema var. Bizimkiler fiber optik, bizimkilerde problema yok. Bizde hem fiber internet ýöne duran men täzen girip çykan. Bizde hem fiber internet. Näme bolup durýar? Timur Serker'de dowam edýär tesirler bilen kimiň ýanyna Ramazan Juma, kimiň ýanyna kime yüz tutjak bolsaň, yüz tutmadan ogul şol tarapa uzatjak aýaňy bilip basmasaň gaty erbet ýalňyşlyklara ýol berip bilersiň diýe. Gaty dogry. Ýene Timur aga çölle ýören eşeň gaňgasynyň bary ýogy, gaňgasynyň barynyň ýogunyň bilmeden eşekde gaňga bar diýip bolarmy jan agam diýip soraýar. Ona doğru. Doğru öz sorany öz jogap berip tura edeme. Näme diýdi ona? Doğru.
Karacaoğlan Türkmen iki döwletiň bähbitleriniň ýanyna halkyň bähbitine seretmediler. Ortada ullokan proyektler, ummasyz pul we köp zadyň şaýady bolup otýar. Ondan başga milleti, halky bulaşdyrdylar diýe. Gaty dogry. Gaty dogry. Markus Forever ýazyp bir programmany, strategiýany göreli nähili podderjat eder halk podderjat etmese peýdasy ýok. Moşy sen oýnak gelsene. Ya öýdimi aýtma, özüm jogap berdim men ona. Yo. Biz nämen gurrungyny diýäs? Biz haýsy asyrda ýaşap ýörüz, olar haýsy asyrda ýaşap ýör. Düşünenmi? Yo, köp berde her türlü adam var. Köpüsi aýtýan gepleri logika diňlerine soňmada her türlü adamlar we çopanlar başynda ya belek her kim öz olar, çopanlar öz oruny goýdy. Boş bitdirno näme sırada aýtman, boş jogap berdik, aýdardyk olar. Bileler. Diňe öňe Salamu aleykum döwlet ağa, salam. Marcus Aurelius naushniňi aýyrmasaň ýanglanar diýe. Adada. Dogry, gaty dogry. Ýa-da telefonyň sesi nemedenem açyk bolmagy mümkin, mikrofony. Şondanam bolýar. Marcus Aurelius ömrüňiz ok bolsun. Dogry aýtdym. Mikrofon bolmagy mümkin, täzinde mikrofon bolmagy ýagnan. Awa. Seljuk imperiýasyň diýen zatlaryny men düşünenmok. Şoň üçin hem aýplaşmasaň tesbirlerini ekrana goýanmok. Näme diýip? Neme diýe? Şu Cuma Tapar bilen Murat Gurbanow ele şolar bilen malaşykly bir zatlar ýa-da men düşünenmok. Men o bugünkü tema o däl. Şoň üçin men ekrana çykarjak gel düşünenmok. Baýmurat Öýlerine sorasylar. Baýmurat Atagelliýew. Salam giýçägişi hemmelere, giýçägişi şeýle bir soragyň mady döwlet ağa. 2 ýaşlyň täze gurnan ýollaryna hiç düşünüp bilmedim. Düşünürip beräýseňiz. Kim o 2 ýaşly? Suyunov. He? Suyunov ýaşly diýenler. He. Olun täze gurnan ýollaryny hiç düşünüp bilmedim diýe. Bilen düşünemez soňa. Sen düşünmeseň men nädip düşüneýin? Baýmurat. Men nerden nädip düşüneýin? Men äser edem oğlum. Doğrusun doğru aýdýan, bagyşla. Diktatura ýurda mediany näme üçin hususy eýçiligi geçirenok, bilýäňizmi? Şonu geçirse düşmanynyň eline yara beren ýaly bolýar diýe. Karolleýo. Ömrüňiz ok bolsun. Ya doğru. Ada sana şo guloklugy, gulokçynyňy aýryp nemet şonda ýanglanmaz diýip sana maslahat berýärler. Gulokçynyňy aýryp nemet şonda ýanglanmaz. Häzir Ýanglanýar. Sen guloklugy aýyrsaň bolmaýarmy? Şu azatlaň seslerine problemi var. Sende de problemi var, Rossiýadaky azatda. Sen guloklugy azat ýönesi de azat beren oklar var. Şu azatlaň seslerine problemi var. Sende de problemi var, Rossiýadaky azatda. Azat ýönesi de azat. Bilemok. Indi yine bir neme var. Tesbir var. Şu tesbirlerden soň biz öz aramızdaky gurrungy tema dolanıp geleli Timur Serker'de onu veren ýagdaýyna da ýanky media erkinlik berse diýär-de, onu veren ýagdaýyna da bar güýjüni şoňa beremese, ýagny berse de ýa yegenlere berer ýa da başga birine
bersede bar howpsuzlyk gulluklarynyň şonu kontrol altynda saklar diye. Ol Hakiki olmaz. öz sorana öz jogap berip durul. Näme adam şo. Digo indigo. O öz sorana öz jogap berip durýym. O başga aýdara zat ýok. Dabap etne şu. Oşmana zat ýok. Täzinde aýdyp tursan berde gep köpelýär. Täzinde ol media Türkmenistan media simbol ol näme şol bu haramdağı rejiminde şol media hemme şol näme media telewiziýa bar şo sredstva internet hemme şol näme haramdağı şöhrat diýip gepler durmasa onda ol media işlemeden veren. Timur Serker'de Seljuk imperiya ýazypdyr. Söýünüf, Iklimov Leniniň ýoluny. Başka biri diktator yıkmalı, bu iki sumok yurda eye çıkmalı diye. Başkaları yıkmalı, bulara eye çıkmalı ya da. Benim ağamı bilemek yine sol açık adam doğru atına ol o digvelen del orun köp oy öz yolları üstünler o hiç o badam atman da onlar bir yaşlı adamlar yani o 70 yaşlı adamlar o de Onlara da güymence gerek. Olar 70 yaşında o İçiniz madyalı. Hava can sağlık sormalı hava yaşları uyumasın hava sol hava bir hareket göre o şuna beğenmeli hava olarak güymence havalar için Köne doğrun şayatları täze doğruda şayat bolsunlar. Olarum arhiv, olarum hökman bize gerek kitap ýaly. Halama kitap ýaly ýaşurlar. Olar gerek bir taraftan da olara gerek boldur hem adamın yer götürýär onun için o öz ýolları ýöretler o. Hiç kimi olara Cemiyetde her kimiň roly bar. Yer bolmaly. Ol ýaşlarym ýöregetlen öz ýolları. Ýene biz kanaly seyredemiz ama ýene Azat ben aşak bolýan sesiňi özüň ýapdyň öýdýän. Kanaly seyredemiz ama ýene Sesim gelýärmi? Azat ben aşak bolýan sesiňi özüň ýapdyň öýdýän. Inde ýanglanan akdymy? Ýanglanýa. Sesim gelýärmi? Azat ben aşak bolýan sesiňi özüň ýapdyň öýdýän. Men studiýaga girmeden ýanglanyp durdy şu an. Ýanglanýa. Sesim gelýärmi? Azat ben aşak bolýan sesiňi özüň Sen döwle daha öze studiýaga girmeden a taraplar üçin a taraplar üçin sen döwle daha öze studiýaga girmeden a taraplar üçin Bolanok işi aýtdy. bir telefondan girjädir. bar adı boldu. Bolanok. Indi şu nemeden soň, tesirden soň ýene öz aramyzdaky gurruňy dolanyp gelýär Timur Serker'de. Soň sen maňa sorap berýär. Şol 2 ýaşly barada adam garrasa çağa ýaly bolup başlaýar diýerler. Ana şeýle hawa biz görüşüp ýurdy el alyp olary çağırar. Gyzyl Daroşka haly ýazyp diýe ömrüň uzak bolsun. Olam dogry aýtýar. Geler biri murtuny sypalap biti näme? Biti garnyny näme? Düşünmedim. Inni şu taýda hak hukuk görüşine näil bolmaly. Şuňky temamyz ýöne inni 2 sagada geldi. Başka aýdylmaly goýmaly zat ýok bolsa men gaty köp tomaşaçylardan gelip gowşan bir neme bar. Haýys bar. Şo haýysy şu pursatdan peýdalanyp watandaşlaryň beýleki bir garny sypalap diýe. Watandaşlaryň bir soragy bar Timur Serker'de. Sen bilen şol häzir şo soragy tapsam
şu esasy gün tertibindäki iň gyzgyn mesele Talibanlar meselesi. Timur Serker'de. Sen Näme pikirin sorak? ora. Talibanlar barada näme sorak var? Konkret ne bir aýtyn ma soraglar. Näme sorak var? Konkret kenolda, näme imine näme? Şu Talibanlara şunça yara goýuldy diýilýär. Talibanlara esasanam gaty howply raketalar adamyň egininden atylýan göçme mobilizasiýasy aňsat bolan raketalar Stinger ýa şoňa meňdeş nemeler zatlar sadja bilinok diýär-de. O tehnikalar, vertolyotlar, samolyotlar, uçorlar, zatlar, dik uçorlar umuman şu eline şular ýalaky bir maýmynyň eline granat beren ýaly boldy diýä. Talibanlaryň eline galdy şu zatlar. Şu elindäki diýär, eline geçen şu diýär harby nemeler bilen, şunça yaraglar bilen, ferişteler bilen Talibany yeňip bolarmy, Talibanyň öňünde durup bolarmy diýip soraýarlar. Öňünde durup bolan kim öňünde durmaly? Taliban öňünde durjak adam kim bolmaly? Ya öz näme mi? Türkmenistan durup bilermi? Türkmenistan durup bilermi? Özbegistan, Täjikistan şu üçüsü diýe. Özbekistan, Täjikistan durup biler. Ýa-ni olarda näme 201-nji näme bar, öýde brigada bar, näme ortaýdyň nämesi bar, öýde goşulma bar. Soňra aňarda näçe o Özbekistanyň ýaraly güýçleri güýçli, soňra olarda bar zatlar, mesela şöyle sol yok, tipir zat bar, artilleriýa bar, tanklar bar. Belki o andan ýyl üçin ýaralan köpse motostrelkowy, ýeňil näme bronirowanda da ýeňil. Ol Abramos ýa tankla gaty jol tanklar orada ýok, orada diňe bir artilleriýa howa belki Stinger olarlar bar. Uçaklar mesela belki iň näme uçakny boýowy uçaklar bar owa. Şoň üçin belki ol Özbekistan garşyna çykyp bilmezler o. Oň problemasy häzir şol näme üçin şol näme ýaralar goýdy şol näme Amerikalar şunu kırıcı görsek täzine şol Amerikanlar ýokardak bir komandowaňa we prezidenti şol Talibanlaryň ýokardaklardan kepleşip geçirip şol indi şol näme düşünçip gol çekişip şol olar Talibanlar olara söz berýär. İgiliň garaşynda belki teröristçi organizasyonyň garşysynda söz etjek, demokratik näme İslam döwletini aňarda kurjak. Şoň üçin şol igiliň garşysynda görüşjek diýenden soň olar şol ýaralarny, şöyle öz ýaralaryny olara goýýarlar şol. O öz arasynda bu gilwer argatnaşyk bar, täzeden soň Talibanyň düýbi onu gurdanam Amerikan özü owa. Dem Amerikanlar olardan gildi ýagdaýda näme etdiler, olar aratyş tapapdylar öýdüli ýagdaýda. Şoň üçin köp ýaralaryny adnan olar Talibanyna goýdular. Olar näme üçin goýdular Talibanyna olar? Täzede birinjidine şol näme Owastanda uruş bar ýerde öýde pul oýnapdyr, gaty ulakan milyardlap pul oýnapdyr uruş bar ýerde. Eger de uruş bar ýerde şo milyardlap şo pullary berilmese şo pullar, onda uruşan tutarýar. Adamlar öz işlerden bolup görýär. Şol ýere pul goýup başlanykda ýa-ni pul berilen adamlar şol pullary, berilen pullary özleri işlemine şol pullary işlemine geçirip biz bugün 100 tane adam öldürdük. Ya bugün 50 adam öldürdük diýip pulara öz näme hojaýynlarına atçyt etdirýär orada. Şoň üstünde uç bolupdy şöyle Awgastanda. Şoň üçin öýde bir wagtda 2000-nji ýyly düşen näme birinjiden şöyle tehnikalar Amerikanyň tehnikasy bolan üçin ol Amerikanyň onu ulat başlary soň bir tehnika технически обслуживание номер 1 diye номер 2 diye şu teknik taraftan maşinler da her günde seyredilme oluyor.
zapçatlarım hem almalı bir o zapçatlar bir ay yürerken ki kay yürerken şol zapçatları şol başylaryň üstüne goýulan yo ulakan näme pulemyotlaryň oklary atylan ýaralaryň oklary şolar bir ýerden almaly. Niye alýar şolar? Olaram almaly ýene Amerikadan almaly bolýar. Ýa-da maşynyň bary Amerikanyň maşynlary bolar. Ondan ýene şol biznes başlaýar da aňarda. O gerek mi satın al? Hava. Ya ya satın al ya satın almasan bizim aydan temin etmene bir sana nämesi biz patla sizler näme öğreti. Çok karar öğreti var. Öyle geopolitika var. O aňarda ýa geopolitika aňarda Kitay var, Orta Azia var o İran var aňarda hava. Egerde soňky wagtda Amerikanlar istese şeýle ýok aňarda front açylmagy mümkin. Şu İran'ın karşıda front Wagtanyň içinde İran'ın karşıda front açylmagy mümkin olur. Şoň üçin bärde geopolitik oýunlary var Wagtanyň içinde. Hawa. Bir haçan bolsa üç kapitler şolar var. Ya Kitaýyň karşysynda, ya Orta Aziýanyň karşysynda, ya şo İranyň karşysynda hawa. Minnettar Timur Serker'de Azadyň bu gezek sesi gowy hiç ýeri ýanlanok. Azat goş geldin, goş ýoksadyň goş. Mikrofonlary ýap, sen dinleýäs. Assalamu alaikum hormatly izleýiçiler, giç ýaşy. Ýani o çok magurunma. Köpden bäri ortalykda ýokdum. Käbi sebeplerden näme? Mene esasen näme hakynda gurrun etýäniňize sadece soňuny dinledim diýsem ýalňyş bolmaz. Boyna alýan. Ýani şu taýda käbir Türkiýede bolup geçen absurdlarym hakykatdan men özümem belli edip geçesim geldi. Yani bilişimiz 1 Awgustda hakykatdan bir basın açıklaması diýende köpçülüklerine habar veriş süreçleri Türkmenistanyň çäğinde adam hukuklary bozulýanlygy hakynda we koronawirusyň barlygy hakynda şeýle bir çıkış etmeyi istedik köpçülüklerin beriş serişteleri medya seriştelerini açıp bilen. Yani 24'ünün başlap men sırqowdum hakykatdan onun delilleri elimde bar. Şol yatan hastanem hastahanada şonda şol açık olan virusologiya tarapından hastahanada yattım. Bu ayrı bir gurrun açık olan Türkmen hökümeti ýöne men adymam şu daýa teröristler, ekstremistler gelýär. 13-nji sırada men adymam geçirtirdi. Ona geçtik, onu hukuk tarapından yolunu açar, sadeders. Ýöne men sadece şu taýda bir belli etmeli gerekli ady näme çok. Sireden Türkmen hökümetinde hazır döwleti eýleýän despot, diktator Berdimuhammedow var. Despot diýende indi adam tarapından amoral ýagdaýyny düşündirsem onu düşündirjek. Despot diýende öz halkyna genotsid etýän we ruhy taýdan akly tarapından gowdal adam hökümeti eýleýär. Kanun daşary gelen hökümler. Şonuň bilen şol näme diýerler türkmenlerde bir atasözü bardy. Biri näme bolsa, bidere bolsa hemmesini şonu ýaly diýip pikir edilýärdi. Bizim ýurtda hökümdara psikiski neadekvatny adam. Indi opozisiýanyň içinde, opozisiýa diýerler, belki aktivist diýerler. Tapazy ýok. Näle kim näle aýtsa aýlabersin. Ýöne men demokratiýa jemgyýeti diýen muňa. Hakykatdan demokratiýa bolan ymtylyş gün-günden güýçlenip barýar. Ýani mysal üçin 2018-nji ýylda 2019-njy ýylda iň bärsi, iň esasy güýçlenen wagtymyz 2019-njy ýylda taýda Türkmenliýe birleşýär bardy, ondan soňra belki aňyrky bärki toparlar bardy.
Türkmen hökümetiniň ilkinji absurdu şol Türkmenistanyň hakykatdan garaşsyzlygynyň we Türkmenistanyň respublika bolanyny ya ozalky dilimiz bilen aýdanda Cumhuriyet bolanymyzyň 95 ýylyny. Şo 24-nji ýylyň 27-nji oktýabrynda Türkmenistan respublika boldy. Şonu bellemek üçin 26-njysynda biz bir ýerleşimiz bilen diýerik-de şeýle watandaşymyz häzir Beýik Britaniýa döwletinde ýaşaýan. Hemmesini tanıya, men adyny aýda oturjak-da. Şonuň bilen bir konferensiýa ýa bolmasa diaspora döretmek üçin şo taýa bir gurama döretjek boldyk. O taýda hemmesi boldy şo döwre görä. Ýaşul Hanamow, Ak Muhammed Sapar, Muhammed Diýöji, Beýlekse, Ayça Kolyanım şu transparent esasında şu ulakon ekranda şu konferans jaýda köp adam çykyş etjekdi. Şu taýda Türkmen halkymyz agzy bileşmäne dogry häzir siyasi, ekonomik ýagdaýdan gyn döwürde bolsam, ýöne taryhymyzy unutmalyk, hakyky garaşsyzlyk bayramymyzy unutmalyk diýip bir bayram jagaz belleýek boldyk. O taýda hakykatdan organizowans iň ýokary derejede etdi. İyi biçkiler dağıtlar. Şu Beýik Britaniýadan gelen ýerdeşimiz onu alada etdi, aýçyk goýan. Ýöne soňky döwürler bolsam şu 2020 ýylyň soňlary, şu oktýabr, dekabr, noýabr, dekabr aýlary. Ondan sonra şu ýyla bütünleýin şu ýyl özüm. Diňe absurd, yalan, aýçyk bolýanym, her zat bardy. Uzağa gidip oturjak däldi. Hene mysal üçin Şweçiýada bir ýaşlymyz bar, özüni poet diýen, aýçyk bolýan, intelligensiýanyň öňünde baran adamy diýip, o fantastiski istoriýa ýazyp, ene Berdimuhammedow aradan çykdy diýip, halky bir aýçyk bolýanym, topuň mermisi etjek boldy. Ýa rusçasyna aýdanda pushich nemesi diýýärdi halka, demokratiýa ymtylýan halkymyza. Ondan sonra indi kavычкanyň içinde häzirki adam özüni Ulu Amerikanyň öňüne çykan, toýuň öňüne çykan, şol özüne lider diýen, kim tarapyndan saýlanan lider belli däl. Dogry bir guramany döredip berseň sadece bir ýolbaşçy diýip aýdylýar da, aýçyk bolýan. Bir belli bir guramanyň ýa bolmasa ozalky dil bilen aýdanda председатель ýa представитель diýilýär, ýa şoňa meňzeş diýilýär. Ýöne lider diýende milletiň tarapyndan saýlanan, ene mysal üçin Hugo Chavez liderdi. Hakykatdan kommunist diktator ýöne liderdi. Halk %76 näme bilen zat etdi? Amerikanyň özü kabul etdi şonu %76% halkyň şonu saýlandy. Ya Fidel Castro, ene hakyky liderdi. Muammar Kaddafi ilki başda liderdi. Hakykatdan o diktator däl, onu siz özüňiz aýçyk bilen syn berersiňiz. Mysal üçin Ruhani iň bärsi İran İslam Respublikasyndaky Humani bile fanatiçne İslamy ýöretse, ýöne şolam liderdi. Milletiň köpüsi şonu şahy döwletden, hökümetden ýykyp şonu saýlady. Endi men soňky döwürler şu özüne lider diýen ýa şoňa meňzeş diýen adamlaryň ýalanyny we şonu goldap propagandasyny ýapýanlary düşünemekdi. Şol ene Türkiýede pakuşene boljak boldy, ady janyny kast etjek boldylar, zat etjek boldylar. Döle da sen Türkiýede ýaşadym diýdiň-de. Menim ýamjy 2014-den bäri 7 ýyl bolup barýardy arasa. 7 ýyl bolup barýar Türkiýede ýaşap ýörüm. We Timur Serkerdem döwründe Türkiýede bir sapar bolup gidipdir-de, aýçyk bolýanym. Bolan bilýärdi, beletde Türkiýe aýçyk bolýan. Bir sapar bolup gidip, men aňarda men okudum. Yo, indi men sana belli bir maglumatdan aýtmak istemedim de aýçyk bolýanym. Sadece şey diýäýdim-de. Ýöne men sana bir zat aýtjak bolýanym, şol Türkiýe Federasiýasynda, Türkiýe Federasiýasy boldy, respublikasynda aýtjak bolýan. Bir adamy hakykatdan ortadan galdyrmak üçin, ýa bolmasa ortadan galdyrjak bolsalar gyn bolarmy Türkiýe hökümetine? Ýa bolmasa Türkiýe mafiýasyna aýt, iň bärisi. Ene äli iki hepde oldu. İkisine de gerek yok. Hökümete de gerek yok, mafiyada gerek yok. İstenlik adam, istenlik zady edip bilýär.
Bugün bizim temamız Yo Serhat, men yo temamız men adam indi bir bitireyin de aytsak bolýan mümkin olsa şahsy düşünjemi beýan edin mümkin olsa. Ve misal üçün geçen 2 heptalikde hali täzirikde oldu. Çiçenistan'ın ya olmasa ozolku İçkere devletinin Polivoy generalı şutaydı. Bahçelilerde polisiyanın göz önünde at öldürdüler. Mahkemenin önünde. Türk mafyası belli bir Türk mafyası belli der kim tarafından zakaz edilen emeli büyünece anıklanan hatta Türkiye mafyasını meydiyende men suçsuzak olamaz Türkiye nemesini. Yani kim öldürenlüğünü emeli büyünece tapbalına. Yani şol adam tutuldu. Dedi de men şu adamı ikisi tanışam değil. O Türk vatandaşı, o Çiçen açık oluyorum. İçkerisi de açık oluyorum. İkisini tanışam değil. Gönlüme nämetdi, şoňa çykardım attım diýdi. Açyk bolan. Indi şu Türkiýe hökümetinde kär ýyldaşlarymyz geldi. Ya mesela 7 ýyldan bäri men ýaşap ýörnüm. Ya sen 23 ýyl ýaşadym diýdiň näçe 20 ýyl ýaşadyn däm döwlet da. Sen Türkmen hökümetine 26 ýyl Avdağa döwründen bäri hakyky güýçlü opozisiýa döwründen bäri hereket edip gelýän. Hükümete karşı çıkan Niyaz ve Seret karşı çıkıyordu. Niyaz Berdimuhamedov'un o nesesi aslında seyretsen de. Hakiki o hatta nemene Aymıra'da öldüründe ne mi deydi? Devlette deydi yeketek mafya olmalıydı, olan men olmalıydı. Doğru değil mi? Yani misal getireninde men sana açsak olan meni ne için ortadan kaldırmadılar ya seni ne için kaldırmadılar? Sen hükümete karşı çıksa edip gelýäňdi. Men daha Berdimuhamedow'un sesini parayla yürütetýändi. Berdimuhamedow ondan şada däldir, doğrusunu aýdaýyn. Ýöne soňkudy sen parodiyana soňkudy al. Soňkudy absurdlary diýende, absurd diýende näle diýsen sana? Soňkudylar bizi ýakaladylar, bizi tutjak boldular, bize pakuşaýan etjek boldular. Bu bilýärmi? Senaristi bir adam, Şweýçarda oturan o fantastiski pisar, hakykatdan ýazýan adam. Nämeler olsa yerine getirip nämelerim özüne kavgaçkının içinde yolbaşı diýäm ya, lider diýäm. Diýende bizim men oňa düşmançylyk edemem. Men sadece şunu diýjek bolýan. Ýadyňa düşýärmi Oraz meselesi vardı. Ana Oraz Orazı näme diýdiler? Bu Wahhabit diýdiler. Ana men spesialny şoň üçin sırkow döwrümde sakkalymam almadym. Paryh mahirem gidip bilemek, näme üçin de öýden çykmak bolmaýar. Umru güne hastahane, işte hastahanada ýatdym, ädirim çykyp bilemek. Paka polny näme gutuny ýança. Men sana sadece şunu diýjek bolýan. Döwreda. Şol Berdimuhamedow ýalançy doğrudan. Hükümeti yalan gepliğe, zadet ya halka yalan gepliğe, diktatordayım. Kâvri ildeşlerimizin näme ondan üýtkeşkeri var. Yani komünizm döwründe Menşevikler revolüsiýa etdi. Yani Timur Serkerden gowy kandyr onu. Sovet döwründe bilim alan adam bilýär. Menşeviki сделали революцию, doğrudan. А большевики захватили власть. Menşeviki diýende halk etdi revolüsiýany, halk nägilerini bildirdi. Bolşevikler o bir Şwýçariýadan geldilerinde, beýleklerim her yerden geldi, hükümeti basyp aldy. Doğru değil mi? Indi men sana şunu aýtjak bolýan. Ana şu günden eğer şol käbir eýindeşlerimiz yalan PR bilen ýalmasy beýleki zat bilen hükümetin başyna geldi diýelim. Ondan bizim halkymız bir peýda görürmü? Yani sistema ütkermi? Doğru, hükümetin adı başka olup bilerini misal üçün. Premierlik diýerler Respublika esasında. Bayda ütker, gerbi ütker. Bayda ütker, paralel döwlet gurarlar aýtjak bolan. Ýöne elektronika geçerler. Häzir Berdimuhamedowyň sanalyň döwleti ýokmy? Sanalyň döwlet diýme, ola bir hyzmat doğru değil mi? Ya, ana Timur Serkerda Rossiýada ýaşap ýör. Elektronное государство diýilýär. Gosuslugi diýip aýdylýar Russiýada başlarsyňız. Türkiýede e-devlet diýilýär. O hyzmat.
Ana misal Barına. üçin men sana bir dokument görkezjek bolýanym. Ýalňyşlyk bilen telefonu yaptı. Awa. Uzak gitdiğince 2 saat geçti. Bir toplalı bu hemen. Ben çıkıyorum o gitlersin yanında. Bolya jemletegen bolya aslında jemletek gowy 2,5 saata geldi. Köp adam bolmuyor o. Häzir nemesek 1 kilo bolar. Kesik kessek. O yine men Şoň gelsin zaman gitdi. Bizim öz sennäki üýşen soraglar guturdymy? Men de şu soralar yine bir soru var incik var. Olamasa belki şu nämeden Novosibirsk'ten geldi soru. Näme? Şu näme var ada? Üzecek onu mesele diye köp Avrupa'da da Amerika'da bir eşleşim boyunca gruplar var diye onlar imtimatörler özlerini görkezlerine köpse yine içinde güçlü bilimli olan adamlar var mısın diye sorularda ne deyip bilecek soruyorlar. Sorularda açacak adam var mı? Menden soraýarlar. Hava. Bolya häzir jogap bereyim men azadalayım. Häzir jogap bereyim. Azat bir soru var diýdi, şonu jogap bereyim. Ýa-da sen sözüňi jemle men ondan soň jogap bereyim. Döle daha kamerany näde büýütgüdip bolýar, beýlik tarafa geçirip bolardy. Kompýuterden edip bilemek, telefonda görkezjek boldum. Sesim ýanglany. Ene elimde dokument bardy. Ene şunu. Kurbanov Murat 15-10 ay 1965-nji ýylda Aşgabat şäheri erkek Fransa uyruklu diýe TTH Airlines gelişme zady diýe. Ene misal üçin elimde ene dokument. Hakyky yalan zadym däl. Aýçyk bolam, näle görkezjegimi bilemekdi. Telefonda görkezjek oldum ýöne. Ýalmasa men sana WhatsApp'yňy atsam sen çykaryp bilýärmi häzir? Şo taýda ene meni diýe Türkiýe hökümeti arestowat etdi diýär. Ene aýçyk bolam, skanirowany görnüşinde şo dokument elimde şu an. Azat edelimi? Şunu aýratyn neme deli, efir edeli, aýratyn tema deli bolýarmy? Sen ondan şol konsulxananyň içinden adamlary nähili çykaranyňyz adyňy aýdyp ber, soň adwokat dile balanşykly şo nemeleri aýdyp ber. Sen bilen şol efir etjekdik, etmedik. Ýagdaýyň neme bolan soň. Gel şunu bile edeli. Şu temanyň içine goşup edeli bolýarmy? Men sana ondan şu dokumenti uruçuk näme şu taýda sen Türkiýany özüň okan şu taýda edebi dilde İstanbul valili İstanbul Yeni Havalimanı Mülki İdare Amirliğinden diyor. Kabul edilmeyen yolcu bilgi formu diye. Şu taýda ene dokument. Tarihi 2. Sentyabr 2021-nji ýyl saat 23:20'de diye. Ene seret. Ene men ütköşük zadaý demek ýadyňa düşen olsa men sana o konsulstwanyň arrest kazyny urutdum, men medisinski raportlary men zatlarymy urutdum dördüm. Men şu taýda bir zadaý çykyp koýarym. Ene meni diýe Türkiýe hökümeti arestowat etdi diýe, zat diýe käbir ildeşimiz de. Men düşünmedim. Seret. Ýalanyň üstünde hökümet kursak, ene mysal üçin köpsi ýalanyň üstünde hökümet kurýardy. Ya özünü öňde baran diýe, zat diýe. Ene mysal üçin men Demokratiýa Liberal Partiýanyň bosgulukly ýol başçysy. Ýöne hakyny eser etseň men hiç kim. Onuň bilen kabullanmaly biz. Näme üçin ýönde Türkmenistanyň çäňine hiç ile hakykatdan kanun esasında bir registrasiýa bolmady ýa sany bolmak hakynda bir kanuny laýykly bir iş geçirilmedi. Açylan döwrümüz 305 adam bardy. Hakykatdan şol studentler, şu Sakarya Üniversitetining studentleri hemmesi bardy. Şu ýaşlar aslanmaýdy. Ýaş büyük nämelerim okullarym bardy. Ýöne häzirki ýagdaýda 56 adam galdyk. Näme üçin ýönde demokratiýa jemgyýetinde döreje gusam halka saýlap bermeli. Halk saýlamaly. A tarapy saýlaýarmy, B tarapy saýlaýarmy? Tapady ýok, o taýda her adamyň bolup biler. Biri odan gurlaýan biler. Ene mysal üçin men filosof däl, ýa lingwist däl, aýçyk bolam. Men odan gurlap bilemem. Men dilime bitik
Men boynuma alýan. O salırjam bar, sarjam bar, açık olam, atajam bar. Özüm çerjede dolduğum için salırlaryň arasynda ýaşadym için dilimde birazcık şivemde näme vardır? Rus. O ski näme zat ýaly nämeler bardy. Şivede gaçýady. Onu men boyuna alýan, kawulanýan. Açyk olam. Men sadece şunu düşünüp bilemek. Men näme üçin sana bu zatlary aýtdym? Eğer çorny PR bilen zanimasiýa etsem, ene Türkmen konsolosluğunun içine men bir içine girip geldim. Doğru değil mi? Mesela o videonu görkezdim ha. Doğru değil mi? Näme üçin maňa bir zat etmedi? Murat geldi, Seyitliýew, Merdan, o Dänölü, Çärjölü. Meni hatta gel iş birliği yapalyk, hyzmatdaşlyk edelik. Näme teklipleriniz bolsa bize berin, biz ýaşlyga geçerik diýdi. Kapını yapandan sonra men hiç çekinmedim. Men aýtdym, endi onun dep ýolum oraya. 22. iyuna aýtdy, pomam. Son 2. ay, iyul. Advokatynyň Yakup Bey bilen gidenimde. Men pikir etdim, şo hökümet meni indi basyp aldy. Meni ýurda uğradyrlar. Ölsem mert ölen diýdim-de. Şo taýda hakykatdan mihman söýürlüğü konsulum, gen konsulum näle diktator hökümetine gulluq etýän bolsam, öz halkyna garşy göreş etýän bolsam, şo taýda bir konsulun bir bellep geçmeli zadym hakykatdan adam gerçek. Yok, adam gerçekki azat inim, çay içecekmi, yaşıl çay içecekmi, kara çay içecekmi, kofe mi, zat mı deyip teklif etti. Mihman söýürlüğünden Türkmenin bir adaty var. Elime şo taýda koloniya döküp zat edip näme edip men aýtdym, indi boldy, gaýdar sindi Türkmenistana. Upakawada derler, 2-nji Ömürzat Ömürkuluýew ýaly bolarmy diýdim-de. Aýtjak bolan, indi ölsem mert ölen diýen ýaly etdim-de. Aýtdym, diktator Berdimuhamedowyň değişmese olmaz diýdim. Değişmese diýende türkçe şiweden gaçýardy. Çalışmasa olmaz diýdim. Eğer hakykatdan alternativ bir önüm öndürjek bolsam, alternativ olmaly. Alternativ diýende gowhili önüm bolsa, gerek bolsa. Alternativ olmaly diýdim. Berdimuhamedowyň alternatiwasy ýok, şoňa eden ettirip getdi diýdim. Diktator Berdimuhamedow diýip açyk aýtdym. Men Türkmenistanyň konsulstwasynyň 1-nji gatynda şo girişten doğru kapıdan akoşkanın kaptanının kapısı vardır. Şo taýdan içeri alýa 1-nji etajda kabineti vardı konsulun. Gen ol okan bir sany älim diýip telewizorum Türkmen görnüşi telewizorum bar şo taýda. Divana oturjak bolsam kreslo otuzdylar. Gerçi sen şu taýda otur, biz şu kaptalar oturup. Şokoladçyk näme şo şokolad diýende şo Türkmen şokolady şo taýda hasaryň nämesini hödürläp mihman zat gorkma, biz seni näme zehirlejek zat etjek niýetimiz ýok. Bizem nälik diýdi, döwlete hyzmat etýäs diýdi, döwlete zat diýdim. Aýtdym, siz diýdim gul diýdim ilk ören diýdim. Berdimuhamedowyň şahsy bir gulu diýsem, ikisem susdu. O ses dem çykanakdy. İkisinden hem çykanak. Ýöne aýtjak bolan käbir adamlar soňky döwürler biz konsulluğa näme etdik, welin bize telefonlar açanaklar diýipdi. Türkmen konsulu Türkiye hökümetinde konsullukda ilçihanam telefonu hiç açanak. Indi men şu çorny PR-y düşünemakdy. Türkiye'de meni diýdi, yakaladılar diýdi. İkisi 9. ay 2021-nji ýyl 23:20'de diýdi saat. Sadece diýipdirler de, kanunlamaydan yukarıdaki belirlenen sebeplerden dolayı 64-58 yabancı ve uluslararası koruma konusunda çevredeşik haklarını kabul edilmeyen hakkında müvekkile ilettik diyor. Şu taýda kanun esasında bu taýda men özümden düz aýdamak. Mesela hazır istesen WhatsApp'tan uğradın, dörde sen zadet şunu ekranda koyup bilen 64-58 diýdin mi? O mene bu 64-58 sayılı yabancılar ve uluslararası koruma kanunu çerçevesinde hakkınızda kabul edilmeyenlik hakkında yolcu maddası yok mu? Maddası yok mu şu nemen kanunun? Ol kanunun nomuru sen aýdýanyň. Şoň haýsy maddasy yok mu? Yok, berde diňe 54-58 vardy madda görnüşinde. Dur, aşağı düşen 3 list bu. Tak. Hazır men sana aýdaýyn madda.
Yok bärde tapamak. Sen özüň belki taparsın. Näme? 54-58 diýdin ha? 54-58 Yabancılar ve Uluslararası Koruma Kanunu layıklıkta 9. maddesine, 9. maddesine öyle taptım. Enne boldy. Uyarınca gerçekleştirilen digerlendirmeni neticesinde Göç İdarası Genel Müdürlüğü tarafından hakkınızda giriş yasağı kararı alınmıştır diye. Bu tayda Fransuzca mı yazıkladı? Men sadece şunu aytjak bolýam. Yani doğru ilki başta kär ildeşlerimiz diýelik de şeýrak. Biz sene miting kurýas diýdiler. Şol Fransadaky eýindeşimiz. Soňundan ýok diýdi. Ben eýle zada näme demek diýdi. Men sadece Adem Bey'in arkasy bilen geldim diýdi. Orada. Onda o Berdimuhamedow'dan näme ötköşker var? Öyle da. Düşne ha bir mut şu 9. maddan görjek bolýar. Gör. Häzir şu 9. maddany tapdym. Häzir. Bir mut. Yaman oňup kadalanlar ha. Idealy. Morglar aňda dokap bilen okmy ne? Döwlet önemli topaly ýoşu. Häzir jemleýät Timur Serkerde şu 9. maddan men bir okaýyn. Genel müdürlük gerektiğine ilgili kamu kurum ve kuruluşlarının görüşlerini alarak Göç İdarası Müdürlüğü diye gerek olanla diye devletin şu tema bilen bağlanşykly devlet idaralarının ve gurumalarının diye garaşlarını alıp şondan uğralıp Türkiye'nin daşına bolup cemiyetçilik düzgünü ya da cemiyetçiliğin hopsuzluğunu ya da düzgün tertibi bozan Türkiye giren makalı şeyle zatları edip bilecek, hop avanlaracak adamın Türkiye'ye girmeğine qadağançılık koyup biler diye. 9. madde. Evet. Döle da seret. Hani Oraz meselesini men sana näme üçin ýatlap geçdim. Oraz näme etdi? Yani seret Orazda şol mahkemelik zatlyk bolup ýören döwründe şu aeroportda ýurdun içine almazat edip ýören wagtda näme gülüp ýörediler. On wahhabit zat diýipdi. O şonuň eýindeşi gülüp ýöredi. On wahhabit terrorist zat diýipdi. Ýalmasa Cuma sapar meselesinde. Cuma sapar näme içeri alınanda, birinci sapar içeri alınanda. Näme diýdiler? Biz diýdi aksy döreçek olduk. Ýurdun içinde aşkywatda diýdi. Ýöne biz diýdi ünsümüzi başga ýere, milletin ünsüni başga ýere sowmak üçin bu şeýle çäreni ýa bolmasa absurdy döretler diýdiler de. Men sana şunu şu taýda döwletden näme üçin aýdyp geçýändi? Üns berýänmi? Allah Taala hemmimiz ady bumerang esasında gaýtaryp berýär sana. Sen näle hereket eden olsaň, sana şoň ýaly hereket ederler. Men bu taýda özümden düzü aýdamak ya biriniň nämesiniň aýtjak bolan betbaçlygyň üstünden güljek bolamak ya bolmasa bir amoralny bir şekilde bir üstünden ýihidni nämeler etjek bolamak. Men sadece şunu diýjek bolýan. Siz halka agzalyk döretdiňiz. Özüňiz döretdiňiz. Men DWT-da 2020-nji ýylyň dekabr aýynda hakykatdan lichny Murat Gurbanow tarapyndan blog edildim. Näme üçin edildim? Neudobny soraw berip başladım. Ene o şu Aşgabatyň içinde bağışla adam durmun. Bağışla Ferhat. Bizim efirimiz 2 saat 34 minut boldy. Özüňiz bilýän. Gaty uzağa çekse nemesi bolanok. Bu tema sen berýän, sen aýdýan maglumatlaryň aýratyn temada bolaly. Gayrat et. Şunu bu arada bahýat olsun şunu aýratyn gepleşik edeli. İstesen ertirki temany men ütködüň ertire edeli ikimiz. İstesen günnüz edeli. Sana haçan sana amatly bolsa sen wagtyny aýt häzir. Sen maňa aýt wagtyny. Men bildiriş saat edeýin şoňa.
Yok, döyle da Hasan onda gelin seret. dege. Şunu aýratyn gepleşeli. Men İstanbul'da bu menin geçen wakalary sen öz oynan roluňy hemmesini aýdaly şutaýdy. Men aýtma diýemmi? yok, seret döyle da men 2 özüme ýarym PR saat geçti efir. bor. 2,5 saat geçen olsa şu taýda hoşlaşalyk, ýöne men sadece şu taýda bir belli etjek bolýam. Hakykatda hiç kim söýmeýär. Dogrusyny aýdaýapdy. Hakykat hiç tarapyndan saýlanmaýar. Ya meniň oynan rolümüm, men onu PR edemek. Sadece men sana şu taýdan haýyş etdim. Murat Kurbanowy medeni şekilde diskussiýa edip bolýan bolsa, çağırın şu taýda. Men sadece 3 soru berjek. 3 soru berjek. Hakykatda. Ýöne hakykat soraglary. Şoňa nämesi çatýan bolsa, gerisin diskussiýa edelik. Men iň bärisi näme üçin kollanlygymy men sana aýdaýyn. Men aýtdym da, sizin diýdim, döwletiniň diýdim ekonomistik programmaňyz barmy diýdim. Näle Türkmenistany galdyrarsyz? Men sana şo günler aýdotyn. Geçen ýylyň dekabr aýylaryny aýdotyn. Son bor dedi, gelin diskussiýa edelim dedi. Son gün içene aýtjak bolam. Şu interview, şu saatda interview bolanda diýende, meniň diýdi wagtym ýok diýdi. Ondan sonra chatyň içinde meni blok etdi. Men sadece şunu aýtjak bolam. Mene Türkmenistanyň nämesi bardy, borcu bardy aýtjak bolam. Kars pul alındı da Hitaýdan her döwletden. Şonu näle bermeli Türkmen milleti? Şonu sorajaktım da. Şu diskussiýada näle Türkmenistany galdyryp bolar diýdim da. Onu ütkeşik adam diýem ha. Şonuň üçin meni blok etdi. Dur. Diňme goturaýyn indi men de öyle mümkin olsa. Men sadece şol 3 soruların içinde birinci şol olur. Belekisinem şo gün nämedir? Maňa garşy näçe soru taýynlasyn. Men hemmesine eğer gerek olsa Kur'an-ı Kerim'in üstünde andı çıkmaya şoňa jogap berjek. Hakykatdan Türkmen hökümetini yıkçak olsak, men Murat Kurbanow düşmanım däl, ýene bir sapar aýtýan. Meniň esasy düşmanım şo taýdaky Türkmenistan çaýynda oturan diktator Berdimuhamedow. Bütün Türkmen halkynyň düşmany. O şoňa meňde şo ganjyklary bardyr, başarsyň, edep dilde bolmasam. O şatlyk diýä, belekisi diýä. Gel, şol meseleler hakynda çykalyk medeni şekilde guruluşjak. Men o taýda bağırıp çağırjak däl ýa zat etjek däl. Her kim senin platformaň bolar. Gerek olsa Kurbanowyň platformasy ýöne primoy translasiýada. Maňa gerek däl o zapise ondan sonra kesen ýagdaý bolsun. Aýtjak bolýanym. Men sadece hemme zadyňym Türkmen halkynyň bilmesini isleýän. O hemmesini hem deyip geçer. Diýende şoň üçin gel ina halkyň goşok ekrana çykaraly, watandaşlaryň nemelerini ekrana çykaraly, goşok soraglaryny şoň üçin. Timur Serkerden haýyş edeli, Timur Serkerde şeýle bir diskussiýa gurnaly 4 bolup. Bolýarmy? Biz problema. Boldy. 4 bolup gurnaly. Sadece ýene bir sapar bir zat aýtjak bolýam. Döwlet agam gelsin zat etsin. Sadece men hiç ýyly garaýş yok hakykat da seredin hakykatdan ýöne Berdimuhamedowyň ýalakalary ondan kiçi ila zan etdiler de. Kiçi ila diýende kiçik bir taňry ýasadylar da. Siz hem belli bir adamy owadan gurlaýa diýip kiçi ila yaratmaň da aýtjak bolýanym. Siz Berdimuhamedow hökümetden diktator hökümet aýtjak bolýam, diktator hökümetden aýryp ýene bir diktator goýjak bolýaňyz. Men şunu aýtjak bolýam. Sen ýalňyş söýledin. Sen ýalňyş söýledin. Men gepin jogap berip bilýän, sen aýtýan gepim näme sen? Hiç kimi diktator, hiç kim biz goldamyz yok. Her kim öz yerinde ýöne näme bolýar, prosto öz aramyzda gurulmaly boldy, şu biriklerini badak salmaly däl. Her kim öz ýoly ýüremeli ola. Bäde hiç kim diktator kime badak atýar, seret. Döwlet Murat geldi. Badak atmaly däl, bor. Men badak atjak däl. Bor. Her kim öz yerini tutur, bilýärmi? Döwlet başkan öz yerinde, Timur Serketi öz yerinde, hiç kime ýöne öz aramyzda gurulmaly boldy. Sen näme meni aýtjana sen ýerde biz öz aramyzda sen näme şol Murat Kurbanow problemi mi? Dawa gurulmaly eder.
sen soralarına jogap berer, menem goşulsam gerek bolsa, öz araňyzda bir düşüşmezlik bir zat bolan bolsa, öz araňyzda bir ya dölet Yo, baýkansyz meni hiç kimle Seret, meni hiç kimle düşünüsmezlik olmadı. Men sadece şunu diyecek oldum. Sizin hemmeňiziň ssenariýaňyza ol näme ýazýar? Şweçyada kotron ýazýar. Siz hem şoňa göre ýalan gepleýäňiz diýdim. Hiç Men gerek adamyň şahsiýetini dinle, adamyň şahsiýetini zadyny ýetamak, Seret. Men misal üçin täzelikde 2 aýym bolan Çakyf dinle, Çakyf Oğuzhan Köşkler toplumunu basyp aldy diýdiler. Dogry dämi? Ene sen diýir şaýat. Ol dezinformasiýany urudynyň biziň eýindeşlerimiz. Hak hereketinden Seret öz kanalynda näme etdi? Bu adam hem kapirüt etdiýäni köçülüğü yaratýar şonça. Dinleň. Siz aýtdyňyz hani biziň diye öz nämemiz bar diýňiz de açyk bolarym. Informatorlarımız var hökümetde. Näme üçin ana nämedeki Büyük Britaniýadaky döwletinde oturan o bir ildeşimiz bardy. Özünü saklap bilmeýändi. Amoralny adam. Şol adam hakykaty sora berdi. Näme üçin diýdi biziň öýlerimize geldi dana biziň maşgalalarymyzy prisawat etdi, ýöne sülenkeler neden hak diýdi. Ana hakykat da aktivistlerin ka prisawat etdiler, biziňkileri etdiler. Hemmämiziň ka otur ýöne onunka ay. Sen bu zatlar Şeýhif bardy ýöne. Ol näme sen aýtýan ýöne şeýhif bardy. Öz agasyndan interwiu aldy. Hawa şeýhif hemmesiň ýöne gatnap gönder. Kim şo näme biri çykyş etýän bolsa şol ýöne baryp şol nadan hawa haýwan diýip şolaryň öz dogalaryny gepletdirip hawa men bir sürü bir zat diýen öyle da Seret. Murat geldi ha başlarsın. Hem şey atlyňyzy ütgetýän-de. Murat geldi ha Seret. Adam dağı men keselent ejemi infart alan ejemi şu hökümet infarta getirdi. Şu hökümet sen ejen tualetde işlädiydi. Sen ejen garawul işlädi. Sen habaryny halyn tutamak diýdi. Men hakykatdan ejem şol zatlardan açyk bolýanym. İlküne men 18 ýaşyndan men geçtim. Ve her bir etmişim üçin men jogap berýän. Meniň yakın hosarlarında ya döwletiň ejesi däl aradan çykanyna izi ýarasyn ýene bir sapar döwlda gynanjym bildirýän. Ya kakasy jogap bermeýär, ya dogony jogap bermeýär. Seret. Biz her adam şahsiýet olarak eden etmiş üçün sadece öz jogap berýär. Näme üçin hemmesininkini tutup çykdy? Näme üçin onunkini tutup çykanak? Ya olmasa ne döwlet aýtdy synsay olmak aňsat däldi. Synsay ana dogry. Ýöne adam çylnoçny ýa hakykatdan. Çykka ýekemeke telefon etdiýädini agitirdi öz tarapyna geçirýär. Massa bilen alanak yekem. Ne Adolf Hitler'in wagtynda aratyrdy. Adolf Hitler näçe adam pida oldu Adolf Hitler'in derdinde. Şolam odan gurlaýady. Çykýady biz iňbeýik halk, biz aryt zat diýdi de atrak häzirki dileseredende atrak bolýar. Atrak diýdi. Ýöne ýagdaý näme boldu? Näçe milyon adam öldü? Ya olmasa o Büyük Britaniýadaky ýylyş näme diye partizanski uruş başlamaly diye. O çykýadan aýtdy partizanski uruş diye terrorizm diye. Onda sen döwlet wayenny döwlet ağa diýendi. Murat ağa sen wayenny bolup büyük watançylyk uruşunda näme partizan uruşu olmadymy? O Lisnyi Brasi diýip bolmadymy? O tokoyun içinde raýatlar, o traktorist, mehanik, agronom çıkıp eline yara alıp faşistlere karşı uruş etmedilermi? Olar mı onda teröristmi? Men bu taýda hiç kaysını aklajak bolama. Men sana sadece şeýle bir absurdlar näme etdiňdi. Hökümete belli. Diktator Berdimuhamedov yalancı. Indi bu nämenin tarapyndan geçdi bu zatlar, yalanlar. Yalan olsa özüň aýda, ene sen aýtdyň, bol hiç kime değmez, zat etmez. Ýöne hiç kime değmek, meni ýamuş 5 aýdan bäri hiç kime değmekdi. Hiç kime kritika edemek, hiç kime zat edemek. Men edip bilmedim, olar edip bilýändir belki. Başarýan olsa berdäki niyet hakykat aýdyrmaly. Azat şu zatlar barada addirne geçip sen döwlet baýkanyna bileşýär nämedir sen kanalynda Döwlet Baýkan kanalynda şu zatlar addirne gurbedirip bu tema başga ýöne sen aýtdyň Mosul açylan 3 saat gelýär. 3 saat gelýär. Efir 3 böyle döwlet ağa.
Ha? Döwlet da 3 bölüge böl istesen. Yo, adam. Aýça bolýan Saat çok geliyor o bizde. döwlet da seret hak hereketi biz ýadyňa düşen olsa hak hereketinde men agza dälmi men onu bilip bilemekden ýöne. Hak bileleşigine diýjek bolýan. O hak Hak bileleş. bileleşigine sen özüň amma partiýaň amma Sadece şunu diýjek bolýam döwlet da hakykat boljak bolsa. Yo dinle. Men indi bilmeýän belki awtomatikki näme azalypdan çykaran olsa bizde olar ýaly gurrun ýok. Böyle toplalar. Bor. Efiri jemläli. Yo. Ýa-ni bir azat sen istesen sen bilen iki çak aýratyň hepleşik edeli. Yok döwlet da. Men kän çykyşa çekdäl seret. Men özüme ünüs beren olsa kän Murat Gurbanov bilen diskussiýa edeliň, şeýlemi? Şo diskussiýa hakykatlar halkyň öňünde beýan bolsun. Men sadece şonu isleýän. Diýende istese geler, istese gelmez. Ýöne gelmesem men çykyp şonu öz videomda eden ýa seň bilen diskussiýa edende men bu taýda gün efir eder. Bolýamada. Murad ağanı düşün otyň, indi sötki bir gentlemanske saglaşaýyna baglaşandyr da açyk bilen mertebelik nämesi diýelik, düşünjesi diýelik, näme kime näli bolsa, bolýan bolsa, şoňa ýaldyr. Men sadece şunu diýjek bolýam. Eger bu hökümeti diktator Berdimuhammedow ýykjak bolsaň, özüň päk bolmaly. Päk adamyň izinden gitýärler. Men sana ýene bir sapar etdim. Hani näme Fidel Castro'nun izinden näme üçin gitdi? Adam päkdi. O yerine göre ütkümeýärdi. Ya Kaddafi, lieutenant döwrü, sen döwlet da, Murada, sen wayenni. Lieutenant döwrü revolýusiýa padşahy döwletden, hökümetden ýykdy. Näme üçin? Päk adamdy. Men diýdi halkymy elimden gelen zat ederim diýdi. Etdim. Soňky döwürlerini o artist ýaly, ýa klon ýaly eden etmişleri meni o gyzyklandyran ýöne halky häzirki ýagdaýda da gowy ýaşaýdy. Afganistan meselesi var. Sen şu gidişde eğer şu tapalı yok, hays toparı varsın hökümete. Bu adamlar hökümete varsa çenden aşağı milletçilik devam eder. Häzirki faşizm, o tribalizm var ya, tribalizm diýende millet parasçylyk bolýar. Hormatly ýerleşse bir şunu aýyp geçen diýjek bolýar. Şu millet parasçylyk devam eder. Revolýusiýa bolandan sonra Türkmen halkı eline yara alandan sonra durmuşdan yaraya devam etmeye. Afganistan'dan 3 beter olur Türkmenistan. Eğer şu gidişte gitse, her bir devlet öz interesi üçün devam ederden adamını uğrudur. Biri Türk taraflı olur, biri Rus taraflı olur, biri Kazak taraflı olur, biri Özbek taraflı olur, biri yeni bir taraflı olur. Ayçak olayım. Tapadı yok. Batı ülkelerin bolup bilir. Avrupa devleti ya son yavulması Zakiyanın devletler, Zapıdın devletler. Tapadı kim bolsa olur. Halkımız 100 yılda bir ara gelmez. Näme üçin? Ay sen ersar, sen ata, sen teke, sen yomut, ya belki. Seret, döwlet da men şunu aýtjak bolýar. Seret, tapagy yok, hereketleriniz aýry. İki tane güýçlü topar var. Onuň bilen aglanmamız gerek. 3 topar var. 3 topar diýende, ýöne 3-nji topar kän PR etseden hereketi var. Belki sosial medialarda, zatlarda etden hayır sahavatı var. Mene yadıňa düşen olsa Türk hökümeti çağıran döwründe yadıňa düşsen hemmesi el berip nämetdi, kömekdi. Doğru değil mi? Sen özüň şaýatçyň, doğru değil mi? Hukuk tarapyndan kömekdi. Biz şonu PR edemiz ha. Ya belki o men konsulluğa gidi gelen men näme üçin PR edemem? PR etjek bolsam, awray kazanjak bolsam. Men sadece şunu aýtjak bolýan. Eğer her etmiş üçin PR edip o Berdimuhammedow klon ýaly biz bu kavычкanyň içinde bu özüne ýolbaşy diýenler ya lider sumak diýenler näme çyksa onda bizim nämemiz gelmez. Şu temada şu erti nesip bolsa mümkin özüne gaýraty çatýan olsa Gurbanow geler diskussiýa eder. Ondan soňra men şu temany wapşa galdyrjaklar. Halkyň özü syn bersin. Hiç bir eden etmişler üçin kim yalan gurlaýar, kim näme etýär? Men erkek ýaly söz beren. Hiç gaýsyny diskussiýa etmeli. Açyk bolam, kritika adam etmeli. Taňry ýalkan, fazla bol. Halkyň özü çözsün.
Men sadece şu 3 sorum var. 3 sorum soracak. Ondan sonra näçe soru olsa beräýsin. Menene taýat. Gayrat çatyan olsa gelsin. Bolly. Sazy olun. Bor sazy ol. Adat biz efiri jemleýät. Minnettar sag bol. Timur Serker'de bir soru beripdi mehriban tomaşaçylar. Şu Taşary urtda dürlü toparlar var. Türkmenistanlardan emele gelen dürlü toparlar, dürlü guramaçylyklar. Inne şuňky temamyz hak hukuk görüşi nähili bolmaly ilenne. Şol toparlaryň köpüsi hak hukuk görüşiniň nähili bolmalygyny bilýän toparlar, bilýän adamlar. Hemme zatdan öňürtü tebigatyň kanunyna garşy gitmeýän, logika garşy gitmeýän adamlardan emele gelen, intelligensiýaň wekillerinden emele gelen toparlar ba hakykatdan. Bu toparlar näme üçin? Çıkıp bir PR etjek bolana ya bu TikTok'ta, Instagram'da, YouTube'da her hili bolup nemeden o bir agza sanyna ya tomaşaçy sanyna kowalaşak bolana zadeden o. Bu toparlaryň köpüsi bilen biz köp ýyldan bäri gatnaşykda. Her kimiň öz programmasy, her kimiň öz ýoly, her kimiň öz uğru ýöne. Hak bileşigi diýilenne, ilgün bähgitli iş bolanna, ýani adam aýtdy men bamy ýokmy diýip, halal ýolda ýöreýän, tebigatyň kanunyna garşy gitmeýän, absurd zat etmeýän her kim ba, her kim her işte bileşip bilýär. Edil şolar ýalaky aktiv ýagdaýda ýöne sahnaň arkasynda aktiv ýagdaýda Timur Serker'de. Ba olar şuňa düşünýär. Ýaňy doglan çağany eltip uniwersitede oturtup bolany. Biziň Türkmenistan bilen balanşykly oppozisiýa bir görüşü, hak hukuk görüşüne ymtylışymyz ýaňy doglan, ýaňy dünýäýinden çağa meňdeýär. Her zadyň wagty bar. Oglan gyssan ya, ýöne tuğdana wagtyna bişýär. Şo wagty gelmese, şo bişmese, şo tuğdanany ip bolany oglan gyssan ya, hakykatdan. Elbette, yüzlerçe, müňlerçe, 10 müňlerçe, 100 müňlerçe, milyonlap watandaşlarymyz daşary urtlarda aýralyk çekýärler. Söwürýärni, çağasyny, kostlaryny, klassdaşyny, kursdaşyny küýseýärler. Adam küýseýär, etten gandan doýgusy bar, ruhy bar. Elbette küýseýär. Elbette gidesi gelýär, şu problemalar çalt çözülsin isleýär. Ýöne sähetligine. Hemme kişi şol sähetligine garaşýar. Sähetli gün gelenne, ýank soraňyz Timur Serker'de, şol hakyky ýolun, hakyky metodlar, hakyky dogry strategiýalar bilen hereket edip gören toparlar, aktivistler, öňdebarjylar, intelligensiýaň wekilleri hemmeti taýýarja bu tapýaly edil şol siýasat sahnasynyň orta arasyna gelip oturýar, ondan arkaýyn bolan. Türkmen halky, Türkmenistanyň watandaşlary ýurdun içinde daşyna eýesiz däl, taýýarlyksyz däl, nalaje edýän, iş oňarmaýan däl. Şu taýda ruhsat berden bir zady goşmak isleýän protest meselesi. Protest görüşüň iň soňky tapgyry, jemleýiji tapgyry. Edil biziň şu wagtky şuňky efiriň jemleýiji sözüni aýdyşyma däli. Protest diýip çykdyňmy sen hökman almaly. Hökman almaly. Hökman maksadyna yetmeli. Näme maksadyň bolsa şoňa yetmeli. Şu wagt içinde biziň watandaşlarymyzyň protest diýip çykyp maksadyna yeteni barmy? Ýok. Maksady ýok, belli däl. Belli bolsa da hiç biri yetmedi. Ya dargady, ya tutully, ya ýene urdat bolly. Bu näme görkezýär? Çyýyk. Bişmedik, taýýar da. Wagty gelen ok. Bir derek yere howluýaňyz, bir derek yere PR edýäňiz, bir derek yere maskara bolýaňyz.
Ana men aýtjak sözüm Timur Serker'de özüň jemle. Soralar başga barmy ýa ýokmy sora başyna? Ýene bir tesbir we häzir şu tesbiri dikkatiňize ýetireýin. Men Döwlet Ağa Sen Yklymow, Kurbanow, Kärizow, Saparmuratov, jurnalist Azat kim? Hanamow şu adamlaryň tegelek stol edip diskussiýa edişini göresim gelýär. Döwlet Ağa seniň senem alyp barjetmeliyä. Yklymow, Kurbanow, Käriz, Yklymow olar ýalyky diskussiýa gepleşe gatnaşyp bilýän adam däl. Görkezde erkin sesse anha kämil. Görkezde gepler bilen o, çykyş edebilen o. Onun Yklymow bolar ýalyky Yklymow siýasatçy däl. Hemme zatdan o. Kurbanow ol siýasat bilen meşgullanýar. Kärizow adam hukuklary bilen meşgullanýar. Adam hukuklary boýunça işleýär. Kärizow siýasatçymy? Diskussiýa geljek adamlar Lüboy wagtdan döredin kanalyna gelipdiler. Yo gelmesin diýmek. Saparmuratov diýeniň kim? Ay yo o näme ol näme. Olur kesel adam on siýasat bilen hiç zat bilen oňur daxly ýok. Politiski trup eger şonu politika sokjak bolýan bolsaňyz. İtiňiz bizekde ady we oň ady ýok. Onu näme üçin sokýanyz? Şatlyk şeýhi sokuşuňyzy ýalyn haşular ýaly adamlar getirip aktivistliň hak hukuk görüşiniň içine sokjak bolýanyz. Aha, buýma gursak bolmasa sokma gursak neýlesin? Allah tarapyn ine bir jemgyýetde bolmaly organlar bar. Siz tebigatyň Allahyň yaradan organlaryny aýryp ýa-da şol organlaryny artykmaç ýasamawr organ goşak bolýanyz. Kim bu Saparmuratov diýilýär? Kim? Hiç kim. Edýän zady, aýdýan zady näme? Taryhdaky beren ziýanlary, oppozisiýa. Hemme zat ortada dura. Şuňky absurd gürrüňleri biz başta erken ses başlanyna nähili şyltak tökmet atdy. Soň nähili şyltak hiç birine logika ýok. Kesel adam, kesel. Bu adamy sen sahna çykarsan sen günäkär. Sen halka iň uly ziýan, halkam däl adam zady iň uly ziýan ýetirýäňiz. Nirde bir yettiren ma bolsa şolary ýüşürjek bolýanyz. Bu näme? Bir pirkol üçin bir nemetçe humor bir zat etjek bolýanyz. Mene şo zada näme däl? Goşulanmak gelsin çykyş etsin ýöne moşşu däl. Moşşu gelmez şu kanala. Men şu kanala çykarsaňyz aýryň meni moderatorlukdan oturdy. Moşşu we moşşa meňdeşleri men şu kanalda moderatorkam getirmeýän. Aýryň näme etseňiz şonu men aýryň. Moşşyny getirin, her gabat geleni getirin. Edilşi dörejek bolýan türkmen oppozisiýasynyň öňüne böget bolýan şu samsajaklar bar-a, absurd zatlar edip beren. Hadi şol teatra öwürýäňiz onu. Näme üçin? Şol absurd teatry Türkmenistanda bolup duran birinji perde, daşary ýurtda bolup duran ikinji perde, üçüncü perdäni hem şu kanalda etmeli biz. He? Digo. Düşünürsene. Logika var şu teklifinde. Timur Serker'de jemlek goýar, sagja bol şuňky soralar üçin, şuňky gollaw üçin. Hawa berde Hudaýa şükür şol gepleşik geçdi soň Azat Haýpaý öz nämede çykyş etdi hawa. Temadan gatnaşyp çekildik birazrak. Soň şunu aýdylanyň baram logiçny hawa. Indi şol biz köp zatlar barda aýdyp geçdik. Şu näme Urama barada hawa belki Ýewropadaky
Amerikadaky bilimli ılımly gruplamanyň barlygy barada şol wagt gelende olaram çykarlar gerekende şoň üçin ýok däl adamlar bar. Güçlü bilimli ılımly alymlarymyz bar. Her odan alymlarymyz bar hawa. Güçlü kadrowy, güçlü ofisiýerlerimiz bar hawa. Her kim öz ordunyň tank maçynda, uçak lёtçyklara maçynda hawa. Belki artilleriýa orada her ordan kararlamaz bar hawa. Şoň üçin men ýaşlara, Türkmenistanyň ýaşlaryna öz tarapyna ýüzelmek isleýän, öz araňyzda 10 adam bolup birleşip bilseňiz, bir adam, 10 adam, 10 adam, bir adam bolup bilseňiz, biziň Oğuzlyň bilen şol näme, şol wzwod, od adrenia, wzwod, rota, ortada, armiýada ulanýan şol näme tertipli baram biziň şo Oğuz hanyna gelen harby düzgünleri bolup gelýär. Alımlar var, uçuyorlar, olan haýsy bar soran wagtynda şu düzgünler niýeden alındy diýen wagtynda şunda Kızılay. Edil aýanak şol biziň öňki Tengri hawa, öňki şol 5000 ýyl bundan öň gören şol Tengri. 4000 ýyl bundan näme dören Buddizm, 3,5 ýyl näme dörýär Hristiýanlyk, ondan soň 1,5 ýyl näme musulmanlyk. Şunu biziň ata-babalarymyz gaty öňden bäri şol düzgünleri düzen hawa. Biziň ata-babamyz gaty köp döwlet gurun, biziň düýbümiz güýçli, biziň kanymyzda Oğuz hanyň kany, önemli kany akýar, şoň üçin bizi öz haramdada ýallaklar, ýokarda duran ýallaklar şol Ors söýlenleri öz halkyny ezip paxta ýaşdyr, paxta gowy, ýaş çagalan rehmet ulanyp hawa. Şöyle şol öz halkyna karşı öz halkymyzy koýup biziň halklarymyzy mankurtlaşdyrdylar hawa. Şol näme hereket härem bilip dur, şoň üçin gelin biz mankurt bolmalyň, gelin biz öz ýurdumyzy söýleň, öz watanymyzy söýleň, öz dogan gardaşlarymyzy söýleň, birimizi söýleň. Diňe söýgüde, birleşmekde güç gaýnagy bar. Ol hemme hudalarym şunu isleýär, hemme tibigatam şunu isleýär. Tibigatam şu Allah Taala ýokarda, Allah Taala döreden zat şol. Tibigatda hemme zat şol asman, 7 gat asman, tibigatda hemme atar gurdunan tawa. Bir metriýa bir azıcık bir näme yer saçursa ya yer şarýary ýanya ya yer şarýany bu zam donk galy. Şoň üçin tibigatda hemme atar oňorlan. Şoň üçin biz şo tibigatda kana kop özümiz herekete geçsek, arassa bolsak, birimizi tiýlap herekete geçsek, netip bolsa, şonda güç gaýnagy, söýmekde we birleşmekde güç gaýnagy. Şoň üçin indilerim, uýalarym, agalarym, daýdalarym, inelerim, atalarym öz çağalarynyň karşyna çykmaň, öz çağalarynyň olardan kulak asmaly. Diňe biz ýaşly diýip sen şo haram rejim karşyna gitmediğimizde edber olun diýmeli hawa. Täzinde her biz aýaga almasak, ýene bir 100 ýyl, 200 ýyl, azyna 300 ýyl biz ýene ýyla gaýtýar hawa. Türkmenistanda adamlarymyz ölüp durýar. Şol öňki aýtdyk biz watany, halky ýitirýär. Biziň ne watanymyz bolýar, ne halkymyz bolýar. Biziň dilimiz, biziň gülýaly öz türkmen dilimiz bar. Öz türkmen dilimiz ýetip barýar. Biziň bir näme öz folklorumuz bar, aýdym sazymyz bar. Biziň bir öz görüş, tälimlerimiz bar. Biziň köp zatlarymyz olar ýetip barýar hawa, ýetip barýar. Şoň üçin biz türkmen bolup şol öz birimiz bilen birleşmesek, birimize şol doğrudan doğru diýip, yalanlarda yalan diýip aýtmasak, onda biz türkmen diýip biz özüni ýetikip ýaşaýan, şoň üçin onu
Şoň üçin diňe birleşeliň. Birleşeliň soň bir ýaş Azy olanlar birlikde hereket ediliň. Sazlaşykly garmoniýa bilen. garmoniýa bilen hereket ediliň az bir tawaşoň. Şoň üçin egerde siz az dil ýüreseňiz, ýanyňyzdan gatnaşyjak goşuljak adamlar köp bolýar. Soň mesela nesihat soramak üçin internetde öz adamlamalar bar hawa. Gerek bolsa kimi filan bolsaňyz özüňiz analiz edip şu adamlary arasa adamlardan bizden jagat berseňiz hawa biz bilýänimizden saýdar sowa ýigramyzda näme tejrübe bolsa biz aýdar şoň üçin ýine birleşmekde güç oýnagy. Sag bolun. Timur Serker'de köp sag bol. Dürli ýurtlardaky türkmen diasporaň wekilleriniň soraglaryny, gyzyklanmalaryny, aladalaryny, howsarlyk gollawlaryny ýetirip dursun Türkmen Menim kanalynyň üstü bilen bütün halkymyza, tamaşaçylarymyza Ullukan Taňry ýalkasynyň toýunda gaýtsyn. Şuňky efir üçinem aýratyn minnetdarlyk bildirýän. Yeneki efir duşuklaryna duşýansak Allah ýaryň bolsun, giýjäň rahat bolsun, köp sag bol. Hormatly teletomuşaçylar, hak hukuk görüşü nähili bolmaly temasyndaky şuňky göni aýlymyzy şu ýerde tamamlaýas. Soňky sözden öň Garajoglunyň tesbirini dikkatiňize ýetirýäs. Şuň bilen hem şuňky efirimizi jemleýäs. Köp sag bolun. Tesbirçilerimiz, eliňiz, ýüzüňiz dert görmesin. Tomaşaçylarymyz, ruhumuz dert görmesin. Gözüňiziň sereden tomaşa edýän gözüňiziň nury öçmesin. Kulaklaryňyz ýiti bolsun hemişe. Gowy sözler, ýagşy sözler, dowa dileler eşitip dursun kulaklaryňyzdan. Garajoglan türkmen hemme zat öz wagtyna, sehetli günne halal hak ýoly bilen bolar, illeşler, darygyp, yalanlara, provokasiýalara, öjükdirmelere ananyp, özüňizi oda atmaň, attyrmaň. Hemmeňizi Allah penasynda saklasyn, türkmenim başyň aman bolsun diýe. Hemmeňiziň başyňyz dik, ojuňyz awak bolsun mehriban doganlar. Ýeňişli günlere bilelikde, agdy birlikde, garmoniýa, sazlaşyk bilen ýetmek dilegi bilen galyň hemmeňiz. Hoş sag bolun. Timur Serker'de minnetdar sag bol. Sag bolun.